Rasulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. İnşaallah Teala bu geçecek dersimiz Şeyhülislam Muhammed ibn Abdülvehhab rahimehullah'ın İslamı bodayan zatlar diyen kitabı. Bugünkü almalimizden 4. İslamı bodayan zat. Olam rahimehullah şeyle diye. وَمَنْ اِعْتَقَدَ أَنَّ غَيْرَ هَدْيَ النَّبِي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه أو حكم غيره أحسن من حكمه كالذي يفضل حكم الطواغيت على حكمه diye. Bu deydik näme? Kimde kim ıqtiqad etse diye. Peygamberimizin yolundan başka birinin yolu has kamilli. Yadanim Peygamberimizin getiren hükmünden başka adamlar tarafından yazılan hükümler has qowdi. Şol adam dinden çıkıyor. Şununmu? Sonra misal beripdir, idinnak inson qısı misal, yani qaydan sözüne. Nahilek manida misal üçün Peygamberin hükmünden beylekilen hükmü qowdiyenne kafir olya, kellezi misal üçün ya adamlar tarafından, kafirler tarafından yasama kanunlar vardır, kodeksler, zatlar, demokrasiya deydi, komünizm deydi, ateizm deydi, yani meclis deydi, düşündünmü, duma deydi, şular tarafından yazılan kanunlar, kadalar, şolan hükümleri, näme İslam'ın hükmünden qowy, Peygamberin getiren hükmünden qowy, Allah'ın hükmünden qowdiyse, şol adam dinden çıkıyor. Bir zady bek bellen oglanlar. Bu taýda dine küfrün i'tikada misal berip otyr. Dine qowu diýmekligi bilen dille diýsin, yürekde diýsin kafir bolýar. Şununmy? Emma iş yüzüne geçirse ola hem has beter kafir bolýar. Şunun kafir adamlar pikir etýär. Şu näme yasama kanunlar adamlar tarapyndan giydirilen näme kanunlar, kodeksler Allah ve Rasulüň hükmünden qow diýenne kafir boljak, qow diýenne kafir bolmaklygyna hükman amalam etmelidir öýtýär. Şunu iş yüzünde de etmelidir öýtýär. Dine şo pikir kabul edeni bilen dinden çykýan däldir öýtýär. Ýa dine şo pikiri kabul etmekligi bilen dinden çykýar. Soň o yasama kanun bilen ýöresin, İslam şeriaty bilen ýöresin, ol meseleni ütgeden ok, şunumy? Bir adam yüreginde şeýle bir ananç götürdi. O bizim bilmekligimiz şert däl. Özü yüreginde näme götürýänliginden bilse bolýar. Bir adamyň yüreginde näme plan pirin öwretýän zady Peýgamberiňkinden gowdysa. Olna ýankylara mysal. Birinjisi we men i'taqada anna gayra hadiy an-nabi sallallahu aleyhi ve sellem akmalu min hadihi diýär. Bul eýam molla muftilere eýerýän adamdan gurulýar. Pir sopulan gurulýar. Plan tarykada eýermeklik ha Peýgamberiň sünnetine eýermeklikden gowdysa dinden çykýar. Şunumy? Şu wagt näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatan turanda näme etmekligi öwreden dogadylykları bar, dogry dämi? Namazdan soň plançaga subhanallah diýmeli, plançaga alhamdulillah, plançaga Allahu ekber diýmeli. Şuňa öwreden zikirler bar. Emma sop tarikatlar Peygamberimiziň etýän dogadylyklaryň aýra ütgeşik dogadylyk etýänler. Şunumy? Indi kimde kim näme şu Naqşbendi tarikadynyň ya Abdul Qadir Ceylani tarikadynyň şunu ya Sopallah ýar tarikadynyň näme özüni alyp barşlary etýän dogadylyklary Peygamberimiziň näme öwredenlerinden has näme kamil diýse dinden çykýar. Şunumy? Dine diýsin ya ananç götürsin. Ya diýmesinden hem şo pikir esasyna amal etsin, şoň haýsam bolsa bir eden adam dinden çykýar. Bula ýanky dini meselelerde, dini wabatynda kawr edim gylymlary, dinarlar tarapyndan kawr girdilen edim gylymlary Peygamberimizinkiden has kamil saýsa. Olam dinarlar tarapyndan girdilen edim gylymlar diýmede gözüňde tutýarmy? Şo sopy pir, murid şolaň etýän zatlary. Ya kawr ahun sumaklaň tapýanlar. Şo Peygamberimiz näme farz namazyndan soň 33 kere subhanallah, 33 kere alhamdulillah, 34 kere Allahu ekber diýmekliginde ünnede dogry dämi? Emma diýeli bir pir muridlerine diýipmiş, soplarına diýipmiş misal üçin bundan beýdiýeningizden, ýani Peýgamberiň öwredenini edenden sizdiňe 10 gede kul huvallah okan. Şunu öwredipmiş, dogry dämi? Biri gelibem şu pirin diýeni Peýgamberimiň diýeninden has kamillise dinden çykýar. Şunumy? Sebäp sen Peýgamberiň edim gylymyndan, Peýgamberiň aýdan öwreden zatlaryndan başga hiç kim näme kamil, näme gowy bolup bilenä. Ve beylek tarapyndan näme kawr adamlar sopy pirlere uyup
Olara eýerip Peygamberimiň edim gylymyny taşlaýşýarlyk akabir adamlar näme? Padşalarına, başlıklarına uyup Peygamberimiň eden hökmüni taşlaýarlar. Şunu. Näme üçin? Bu tağutlar tarapyndan, kafirler tarapyndan girdilen qada kanunlar Peygamberimiňkinden gowy diýerler. Şunu. Beýdise de dinden çykyr. Ende seniň näme? Bir adamynyň hökmü, bir adamynyň näme edim gylymy Peygamberimiňkinden gowy diýip eýeren adamyň dine ýonkolýan tarikat bolsun ýa-da şu hökm Peygamberiniňkinden gowy diýip alýan hökmüň näme dünýä ýonkolýan adamdan bolsun. Şunuň tapawdy, şunuň haýsam bolsa biriniň edim gylymyny Peygamberimiňkinden kamil görseň ýa Peygamberimiňkinden gowy görseň dinden çykýan. Soňa mysal beripdir, kellezi yufaddilu hukma at-tawagit ala hukmihi. Şu atqa adamlar halky hökümedi, başlyklary, prezidentlary bilen haýsy hökümlerin hökümlenýärler. Kur'an hadisiň hökümü bilen hökümlenýärlermi? Ýa-da ýasama kanunlaryň hökümlenýärler. Şeksiz şu böyle hemmamiz näme şu zamanda ýaşap ýörüz we näme bilýäs, görýäs şu atky häkimetler näme %100 näme ýasama kanunlar bilen raýatlaryny alyp barýarlar. Käbirleriniň ýurtlaryny, halklaryny ýöretmeklik üçin kabul eden hökmi käbiriniň Amerikanky, käbiriniň Britaniýanky, käbiriniň Fransiýanky, käbiriniň Orsunky, düşündiňmi? Ya käbiri biziň ýurdumyz näme demokrat ýurdu diýe, käbiri kapitalist diýe, käbiri sowetski ýurt diýe, käbiri mysal üçin ateizm diýe. Käbirim näme Amerika, Ýewropaň orsun hökmüne malanakdanym özi bir näme hökm ýazmaklyk üçin adamlar tarapyndan näme bir meclis guraýadanym şolar hökm çykarýar. No şolaň çykaran adam eýem näme halkyň üstüne pard edilýär. Şolaň näme buýran zady buýrup, şolaň gaýtaran adam näme hemme kişi qadagan. Şunun şolaň buýran zady Allah'ın hökmüne gawat gelsin, gelmesin oňa sereden aktar. O gaýtaran zatlaram Allah'ın hökmüne gawat gelsin, gelmesin oňa sereden aktar. Şu biziň zakonymyz näme zakon bolmaly, şundan ýokardy da näme hiç qada kanun şu ýurtda ýöredilmeli. Şu zady näme irtiqad etýän, ýanky pikirleri irtiqad etýän adamlar näme bolýar? Dinden çykýar. Şunuňmy? %100 diňe irtiqad etdi, diňe kalbyna götürdi, emma diline Peygamberiň hökmünden näme kamil hökm ýok. Allah we Rasuluň hökmünden gowy hökm ýok diýe dille munafyklyk edip biziň ýüzümizde, ýylyň ýüzüne. Emma ýüreginde şu anan jamma bolsa bollaýam ol adam Allah'ın ýanyna kafir. Şunuňmy? Emma bir adam dille diýene, şunuňmy? Ýöne ýüregini bilmeklige ýol barmy? Ýüregini bilmeklige ýol bar, amaly. Şunuňmy? Amalyndan näme şu dille 100% men Kur'any söýýän, Allah'ny söýýän, Peýgamberi söýýän, sünnetini söýýän we men nazarymda näme? We men ygtykadymda iň kamil hökm Allah we Rasulunyňky, iň dogry ýol Allah we Rasulunyňky, iň gowy hökm Allah we Rasulunyňky diýe. We Allah we Rasulunyň hökmünden başga hökümler baram batylly. Emma iş ýüzünde feret ýaswolyn 100% demokratiýa bilen ýörýär. Ýa-da kommunizm bilen ýörýär. Ulamalar näme diýer? Şu amaly yüreğünü Allah ve Rasulunyň hökmüne imannyň ýokdugyny anlatýar. Şunuňmy? Yani käbir adamyň yüreğünü göterýän zadyny amalyndan näme bilip bolýar. Indi şu näme 4-nji nakydyny Şeyh Süleyman açyklap näme diýer? Amma al-mas'alatul ula we hiya man i'taqada anna gayra hadiy an-nabi sallallahu alayhi ve sellem akbalu min hadiyihi. Kimde kim istenlik bir ýeriniň ýoly, ýörelgesi, edim gylymy Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ýa-ma dininden, ýolundan, edim gylymyndan näme kamil ise näme dinden çykýar. Fa hiya mas'alatun azimatun khatiratun. Bu mesele näme gaty uly mesele, gaty howply, hatarly mesele. Näme üçin? Sebäp diýsen diýe kimde kim ýanky batyl ters düşünjen kabul etse turdi bi mu'taqidiha ila al-jahim diýe. Kimde kim ýanky pikir etse, ýanky pikir kabul etse, eýam ol adam näme cehenneme gitýär. Eýam sen näme kafir bolýan. Lianna zalika musadamatun lil manqul wal ma'qul. Sebäp diýsen biriniň edim gylymy, ýoly, özüne alyp barşy däp desturi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getiren ýolundan kamillemeklik eýam ol näme Kur'an hadise de garşy gitýär we akla da garşy gitýär. Şondan Kur'an Kerimde Allah Taala näme diýýär? El-yawma akmaltu lakum dinakum diýýär. Size şu sizin dininizi kamil edip berdim diýär.
Ve yine bir ayette ve ma yantiqu anil hawa diye. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hay hevesinden gurlanat diye. Ona aydylan zatlaryň hemmesi in huwa illa vahyun yuha. Onun bar aýtýan zatlar men tarapyndan ona iýinlerilen vahy diye Allah Taala. Ýa Kur'an Kerim näme aýdyp otur Peygamberimiziň näme hökmi, Peygamberimiziň edim gylymy, buyuran gaýtaran zatlary näme Allah tarapyndan buyurulan edilen zatlar. Ve aklam aýdyp otur, düşündiňmi? Allah tarapyndan saylanan adam Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem boljak. Oza onna yerin ýüzünde iň afdal adam kim bolmaly? Iň gowy adam Peygamber bolmaly. Onna Peygamberiň edim gylymy, onna beýleki adamlaryň hemmesiniň kiden näme kamil bolmaly we gowy bolmaly. Şoň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem wagt nasihat işlerini geçirenler cuma hutbalaryny atlan edenne şeýle bir hadis aýdarakan olam fe inne hayral hadisi Kitabullah ve hayral hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem diyen. En hayırlı söz Allah'ın kitabı diyen. Ve en hayırlı yol Muhammed Peygamber'in yolu diyen. Yani Peygamber'in ödem aydı otur. Şimdi sen gelip Resulullah'ın ağzından şu sözler çıkandan sonra yok planın yolu Peygamber'in yolundan gow diysen. Planın hükmü Peygamber'in hükmünden gow diysen ayyam sen gönümel Peygamber'in sözüne reddettiğin oluyor. Peygamber'in sözüni inkar etdiğin, gaýtardygyň bolýar. Eýem Peygamber'in sözüni reddetmek, gaýtarmaklyk, inkar etmekligiň özi bir musulmanyň näme dinden çykmaklygyna yeterlik zat. Akhrajahu Muslim ve gayrihi min tariq Ja'far ibn Muhammad an abihi an Jabir bihi diye. Yani oqan hadisimiz İmam Müslim'de gelýär. فلا شك ولا ريب أن هدي محمد صلى الله عليه وسلم أكمل الهدي لأنه وحي يوحى إليه كما قال الله عز وجل. Enne näme biz musulmanlaryň näme kalbyna şekimiz şübhämiz ýok. Iň gowy ýol Muhammed Peýgamberiň ýollugyna. Iň kamil ýol şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getiren dini digine. Şu Peýgamberimiziň ýolundan, Peýgamberimiziň sünnetinden kamil gowy ýol ýok. Sebäp diýsen Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her bir agzyndan çykan zat näme wahy bolan. Her bir eden zady wahy esasynda bolan. Her bir etmedik adam wahy esasynda näme taşlanan. Sebäp diýen Allah Taala Necm suresiniň 4-nji aýetinde şeýle diýär. In huwa illa wahyun yuha. Şu Peýgamberiň agzyndan näme çykýamy şo wahy diýär. Yani men tarapymdan aýdylan buyruk diýär. Yani Peýgamberimiz bir zat buyrupdyr, manysy şo buyruk Allah'dan şoňa iýnençin buyrupdyr. O Peýgamberimiz bir zatdan gaýtaran bolsa manysy şonu näme Allah Taala gaýtaranlyk sebäpli gaýtarypdyr. ولذلك أجمع العلماء الذين يعتد بإجماعهم على أن السنة هي الأصل الثاني من أصول التشريع الإسلامي. إن ينقي حديثاً أغرالب ينقي آيةً أغرالب ulamalan barысы biragızdan näme diýdi? İslamda ikinci hökm çeşme bolup durýan zat sünnet diýdiler. Peýgamberimiň sünneti, Peýgamberimiň hadisi diýdiler. Sebäp diýsen Allah Taala şul aýetde Necm suresining 4-nji aýetinde bize näme habar berýär? Peýgamberiň agdyndan çykýan zatlaryň bary wahy Allah tarapyndan. Düşündiňmi? Peýgamberimiň bar edim gylymam näme wahy Allah tarapyndan. Onda Peýgamberimiň näme şu Qur'andan başga da agdyndan çykan sözleri näme wahy bolýan bolsa ulamalar icma, biragdan İslam ulamalar näme diýdiler? İslamda hökm çeşmek näme ikincisi sünnet saýylýar diýdi. Hadis saýylýar diýdiler. Buňa ulamalar näme diýär? Masadir teşri' diýilýär. Düşündiňmi? İslamda masadir teşri' näçe sanak? Ha? Yok, yazın 4 sanak. Masadir teşri'. Masadir et-teşri' diýdigi İslam öz hökmüni näme çeşmelerden alýar. Yani İslamda hökm çeşmeler diýmek. Masadir et-teşri' diýdigi hökm çeşmeleri. Şu her bir ýurdun, her bir milletin öz näme hökm çeşmeleri var. Mesela biz tarap bir ýurtlaryň hökm çeşmeleri näme? Meclis. We meclis käbir meselelerde näme hökm çykarmakla kanagatlandyryp bilmese häkimiýeti näme orsun hökümetine barýarlar, orsun kodeksine ýüze gurýarlar. Onu da tapmasalar näme Amerikan, şununla demokratiýa, ýa Fransiýa, ýa mesela Şwitsariýa, näme biz taraplan näme käfir hökümetliň hökm çeşmesi, yani yara olan meclisi, ýa-da mesela şun Amerika, Britaniýa, emma İslamyň hökm çeşmesi 4 tane var. Birincisi Kur'an-ı Kerim.
Kur'an'dan bir da buyruk taptık mı? Şo biz için hüküm. Kur'an'a bir zaten qaytarı geldi mi? Şo biz için hüküm. Kur'an'da buyurulan zat edilaymeli. Bar musulmanlar tarafından hiç bir adam çıkarmasızdan, prezidentten olsa edaymeli şonu. Kur'an'da bir zaten qaytarı geldi mi? Şonun hemmek iş qaydaymeli. İkincisi sahih hadisler. Sahih diýmekligimiň sebebi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölenden soň İslam'ı yıkmaklyk üçin näme erwet niyet bilen giren kafirler var İslam dinine. Şolar näme ki halatlarda İslam'ı yıkmaklyk üçin, İslam'a ters düşünceler, akideler, inançlar girdimeklik üçin Peygamberi gurladyk. Peygamberiň näme tarapyna, Peygamberiň adından näme Peygamberiň diýmedik zatlaryny ýönködüler we Peygamber şey diýipdir, Peygamber şey diýipdir diýip. Olar mawzu, olar ýasama, toslama hadisler. Şoň üçin ulamalar näme sahih hadisler diýer. Ikinji hökm çeşmesi näme kan İslamda? Sünnet eken, hadis eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in näme ağzından çıkan mübarek hadisler, şerifler. Ýöne näme şerti sahih bolmaly. Düşündiňmi? Üçüncüsü näme icma. Üçüncüsü icma. Şu Kur'an'ın hadisen gönümel bir da hüküm çıkmadı ýöne ulamalar Kur'an hadisi agdaryp umumi näme qada kanunlar esasında näme bir ağızdan bir meseleni näme gollasalar şoňa icma diýilýär. Icma. Üçüncüsü näme icma. Icmaňa nämeden düşündireýin, dille düşündireýin, kimiň zehininde galyama zehininde galar soň ýadaýyny da ýadar. Icma diýmeklik näme? Ulamalar şeýle düşündirýär icma. Belli bir asyrda, düşündiňmi? Haýsam bolsa bir asyr, 1-nji asyr bolsun, 2-nji asyr bolsun, 3-nji asyr bolsun, 4-nji asyr bolsun. Haýsam bolsa bir asyryň ulamalary. Haýsam bolsa bir asyryň musulman ulamalary. Düşündiňmi? Haýsam bolsa bir meseleni, bir ağızdan gollan bolsalar şoňa icma diýilýär. Düşündiňmi? Haýsam bolsa bir asyryň musulman ulamalary bir näme mesele bolýar diýen bolsalar şo mesele ýygynaky gelen adamlar bolanok diýmen haky ýok. Düşündiňmi? Ya da bir mesele näme haram diýen bolsalar ýygynaky gelen ulamalyň ilmi asmana ýetse-de näme öňünde aýdylan icma söýde garşy çykmak bolanok. Şo bolanok diýär. Düşündiňmi? Icma şo şerti näme haýsam bolsa bir asyryň musulman ulamalar diýdiňimiz näme dünýäwi ulamalar girenat. Düşündiňmi? İslam ulamalary mysal üçin bir ağızdan adamın aklı yüreğine diýdi, dogry dämi? Şu İslam ulemalary bilen dünýäwi ulemalar şu meselede näme etdiler? İhtilaf etdiler, alalaşmadylar. Dünýäwi ulemalar näme diýär? Adamyň akly kellesinde diýär. Ama İslam ulemalar näme diýär? Adamyň akly yüreğine diýär. Kur'an hadisin gollaýanam şu. Şu İslam ulemalar diýär. Emma şu bir ağızdan näme bir asyryň İslam ulemalary bir ağızdan bir meseleni gollan halatlaryny şo döwrüň bir dünýäwi alimy bulara garşy çyksa, oň barlygy ýoklugy täsir edenak. Düşündiňmi? Oň garşy çykany ýa-da oň gollany meseleni ütgedenak. Düşündiňmi? Ol biz dünýäwi ulamalary bilen işimiz ýok. Düşündiň, olar dini ulamalary eýermeli. Düşündiňmi? Şoň şu ulamalar icma düşündiren näme diýär? Haýsam bolsa bir asyryň musulman ulamalar, musulman bolmaly, ýani sünni bolmaly, şaý bolmaly, müşrik bolmaly, sopy bolmaly. Şunun hakyky Kur'an hadis esasında näme ýöreýän, Kur'an hadise näme Allah we Rasulunyň muradyna görä düşünýän, ýa-da belli bir asyryň ulamalary hemmesi bir ağızdan bir mesele halal diýdilermi? Bollu şo halal diýilmeli. Ýa-da bir adam gelip şo bir zada halal diýilen hökmi ütgedip bilenap. Şununmy? Ýa-da belli bir asyryň musulman ulamaly bir mesele bir zada haram diýip hökm çykardylarmy? Olaň ýerden bir alim gelip näme şo meseleni, şo ulamalar tarapyndan icma edilen meseleni derňemene haky ýok. Şununmy? Kur'anyň ayet kabul edilişi ýalyk şol icma kabul edilmeli. Icmaň güýjü şey. Şununmy? İlka icma billik. Icma nämeken belli bir asyryň musulman alimler tarapyndan bir ağızdan edilen hökme icma diýilýär. Düşündiňmi? Näme şertler we belli bir asyryň hemme ulemalary bolmaly. Öňde musulman ulemalary bolmaly, öňde bir ağızdan gollanan mesele bolmaly. Düşündiňmi? Şo näme icma diýilýär. Indi icma bilemizden soň icmaň güýjüni bilmeli. Icmaň güýjü nähile? Icmaň güýjü medil Kur'an hadisin güýjü ýalyk. Kur'anyň bir hökmüne garşy çykmaklyk bolmaýyşy ýalyk, icmaň hem garşysyna çykmaklyk bolanok. Düşündiňmi?
Oşa icma' bolandan soňam izinnaqi asrdaky ulamalar gurrunu şu icma'daky bir-agdan gollanan meseleni näme ütgöden okşundyňmy? Mysal üçin 13-nji asryň ulamalary bir zada haram diýen bolsalar bir-agdan musulman ulamalary. 14-nji asrda bir gelibem öz ýanyndan şolaň delillerini deriňäp, yok men şolaň näme icma'ny gollamak, men şoňa halal diýen ise, sen o halal hökmüni Allah jüýüňde goý diýär. Düşündüňmi? Allah Taala söýde deriňelýärmi? Allah'ın sözü deriňelenek. Edil şoňalyk näme? Icma'an deriňelenek. Ýöne şerti näme bolmaly? Hakykatdan hem şu icma' näme bolanlygy bilmen. Hakykatdan hem bir-agdan ulamalar näme bir mesele agdy birikdirini bilen bolmaly. Düşündüňmi? Yani billik şu mesele bir-agdan gollanan. Belli bir asır İslam ulamalar tarapyndan bir-agdan ilalaşylandan billikdämi şu şerti. Düşündüňmi? Emma käbir meselede käbir ulamalar yani köpçülüklerin alim gollasa danim bir-agdan niýe düşündüňmi? Yo köpçülüklerin gollanan ulamalar meselesine näme diýilýär? Jumhur diýilýär, düşündüňmi? O köpçülüklerin näme ulamalar gollatda, mysal emma bir kişi gollamady. Mysal üçin 13-nji asyrda 20 sanak näme alim bolan bolsa, şoň 18 sanagy gollady. Bir-agdan şu mesele näme halal diýdiler. 2 sanaga ya biz halal diýemiz, haram diýerdik. Eýem bärde hökman deliline seretmeli bolýar. Bu 18 sanak alim diýdi, men o ikisiniň sözüne seretjekkel diýip bileňä. Hökman eýem bir meselede hilaf boldymy, eýem sözler gatşýar. Eýem delilleri galýar. Düşündiňmi? Eýem delil deriňemeli bolýar. Emma kuşanşywem käbir ulamalar näme jumhur tarapyndan, köpçülüklerin tarapyndan gollanan meselede icma' diýär. Şoň Ibn el-Munzir rahimahullah icma' diýip kitaby bar. Şoň ulamalar näme Ibn el-Munzir bir meselede icma' wa diýilse arkayn bolmaň diýär. Deriňen şoň icma' diýen meseleler. Näse Ibn el-Munzir rahimahullah biraz ýeňlirak garan. Bir döwrüň näme köpçülüklerin ulamalar tarapyndan gollanan zada da icma' diýip goýýar. Düşündiňmi? Şoň şu biz näme icma' güýjüni aljak bolsa, şoň hakykatdan hem icma' da näme sabit bolmaly. Näme anyk bolmaly. Yani bir-agdan bar ulamalar tarapyndan, bar musulman ulamalar tarapyndan gollanan bolmaly. Şu musulman ulama diýemede de soplar girenak, soplan ulamalar girenak, şaýlan ulamalar girenak, bidgatçylar ulamalar girenak, murji'eler girenak, mu'tezileler girenak, eşairalar girenak, düşündiňmi? Müşrik ulamalar girenak, hakyky ehli sünnet we cemaatnyň ulamalarynyň sözü hasaplanýar, düşündiňmi? Ne hakykatdan hem şuňalyk Hayzam bolsa bir asyryň İslam ulamalar tarapyndan bir mesele bir-agdan gozgollum şoňa näme diýilen eken? Icma' diýilen eken. Şu icma' bolandygyň biziň ýanymyzda anyk geldimi? Şoň güýjüne ähilek, şoň güýjü Kur'an hadis ýalar. Garşy çykmalar. Şulaň delilini deriňe bilýärmi? Belki ýalňyşan bolaýmasynlar, ýa saňa deriňemek bolanak. Şunmy? Emma delillerini göröýün, oňa muňa aýdamda menem şolaň delilini ulanar ýalak diýsen, o başga mesele, şunmy? Emma men şolaň delillerini göröýün, belki de bular ýalňyşandyr diýsen, o ýalňyş mesele, şunmy? Şolaňky 100% hak, şunmy? Enne bir 100% hak diýjek bolsak, bir de delil gerek dogry dämi? Delilimizden ba, delilimizden näme hadisden Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La tejtemi'u ummeti ala zalale diýär. Men ummatum ýalňyşlarda agyz birikdirmeýär diýär. Düşündiňmi? Olam näme şu icma'yň hakdygyna, oşaňa garşy çykmaklygyna, haramdygyna ene ulamalar näme delil şey. Muhammed Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin umumi ummatyny Allah Taala näme ýalňyşlykdan goran. Düşündiňmi? Muhammed ummatyndan birdir, ikidir, yarımdır adam ýalňyşy bilýär. Emma bir-agdan bir mesele gollanan bolany ol ýalňyş bilenär. Dedim Peygamberimiz näme? Men ummatymyň näme bir-agdan goralan meselesi hak diýär. Bir-agdan gollan meselesi hak diýär. Onam hadis aýdyp otyr. La tejtemi'u ummeti ala zalala. Şoň şu ulamalar näme? Şu hadisden ugur alyp näme? Icma' anyk näme bolandygy bize yetdimi? Şu hak şoňa garşy çykmaklygy näme? Haram diýär. Bolam näme? İslamda hüküm çeşmek näme? Üçüncüsü. Şoň Şeyhül İslam İbn Teymiyye rahimahullah ýalňyşmadan el-iqtida sıratal mustaqim fi muhalafati ashabil jahim diýen kitabyna getirýär. Ýa-danym fetawa diýen kitabyna getirýär. Qaida berýär Şeyhül İslam İbn Teymiyye. Näil qaida berýär? Bir meselede icma' bolandan soň, oňa hilaf soňky gelenden oňa garşy çykmana haqqy ýok diýär. Birden bir garşy çykaýsa da oň sözüne seredilen hak diýär. Onam näme de getirýär?
binamazın kafirdigine. Sahabalan asrını öden bu icma yönümüne icma'da sahabalan icma'i. Bizde näme icma'larım derece. Käbir icma peygamberlerin icma'i değil ya. Misalan peygamberlerin icma'na. Tevhid la ilaha illallah çağırmaklı. Ve laqad ba'asna fi kulli ummetin rasula en i'budullaha ve ijtanibut-tağut. Birinci buyruq tevhid ve birinci qaytarğı näme şirk. Şu icma'ar rusuli. Bar peygamberlerin biragızdan birinci tevhida. Dilyaranlar, nämeden dilyardılar dağıtlarına? Qulu la ilaha illallah tuflihu. La ilaha illallah deyin. Tevhide gelin, bir Allah ibadet edin, şirkten gaydın, dänin, dönün. Näme Allah ibadet ikilik etmeyin. Bu icma'ar rasuli. La ilaha illallah manysam näme? Yeketek ibadet haqqyl bir Allah ibadet etmeklik, ondan gayri ibadet edilýän zatlaryň baryny terk etmeklik. Bar peygamber ine la ilaha illallah'ny şey dip açıkladı. Şu icma'ar rasuli. Peygamberler tarapından biragızdan la ilaha illallah yankı näme tefsirde tefsirlerini ondan aňyrda, ondan bärdäkilen hiç bir gelip la ilaha illallah'ny şu peygamberlerin düşünürüşünden açıklayışından başka näme düşüncüsünden açıklamak bilen açıklap bilmeýär. Ve näme ikinci dereceli icma näme olam icma'as sahaba. Sahabalan biragızdan gollan meselesi olam Abdullah ibn Şakik. Näme etýär? Nakl etýär Abdullah ibn Şakik kim? Tabi'i. Peygamberin ashablarının içinde düşündünmü? Yeketek bir amali taşlarına kafir sayılayan adam näme? Binamaz adam sayılýatdy. Sahabaların nazarında bir adam namaz taşladı mı, şol adam kafir diýdiler. Şeyhülislam näme diýär? İcma boldy mı? İzinden kim şu icma'a garşy çıksın? Onun garşylygına seredilen düşündünmü? Mesela İmam Şafii rahimehullah binamaza kafir diýen, İmam Malik kafir diýen, İmam Ebu Hanife kafir diýen, İmam Ahmed rahimehullah kafir diýer. Ýöne bir adamyň şübhesi düşüp şübhä düşmek bar. Näme üçin İmam Ahmed garşy çykdy? Düşündüňmi? İmam Ahmed garşy çykdy, ulamalar näme sebäbini aýtdy? İmam Şafii näme belki ýetenler. Düşündüňmi? İcma ýetenler. Şoň üçin Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimehullah gowq taby. Olam näme? Raf'ul melam an a'immetil a'lam diýär. Düşündüňmi? Hakyky näme İslam ulamalarını näme töhmetden päklemek, iğençden päklemek diýen bir kitaba. Käbir adamlar näme İmam Şafii iğenjek boldular. Düşündüňmi? Näme üçin icma waqa garşy çykdy? Ya Ebu Hanife iğenjek boldular. Näme üçin hadis waqa Ebu Hanife hadise garşy çykdy? Şoň üçin Şeyhülislam İbn Teymiyye näme şu ulamalaryň arkasyny alan. Emma bidgatçylar näme diýerler? Şeyhülislam şu ulamalara söwünip ýaýratdylar. Düşündüňmi? Bu da hemen hakikat ya. Bular Şeyhülislam'ı kim deyip tanıttılar? Şeyhülislam İbn Teymiyye Ebu Hanife'ni halamayan, Malik'ini halamayan, onu halamayan, bunu halamayan. Ama hakikatte Şeyhülislam İbn Teymiyye şolon arın namusunu qorap kitap yazan. Düşündünmü? Şoň üçin bu ulamaları näme iğençten saplamak dip kitap yazan. Şoň üçin Şeyhülislam İbn Teymiyye näme diýär? Ebu Hanife käwr hadislere garşy çykdy. Düşündünmü? Hadis bu garşy çykmaklyk niyet bilen çykmady diýär. Belki Ebu Hanife rahimehullah şu hadis yetenlerler diýär. Hey Ebu Hanife hadis yeterdanim Rasulullah'ın sözünü qaytararım Ebu Hanife. Yadanim şu hadis yeten bolmagy ahmallanym ýöne zaif ýollarla yetenler, ygtybarsız ýollarla, ejid ýollarla yetenler diýär. Düşündüňmi? Ya da yetenem bolsa Ebu Hanife da adam belki ýalňyşrak düşünen bolmagy ahmally. Düşündüňmi? Şoň üçin näme İmam Şafii rahimehullah, ýani İmam Malik, İmam Ebu Hanife rahimehullah binamazın kafirligi meselesinde näme sahabalan näme sözüne tersirak söz diýdiler. Sebebi belki olara yetenler. Yetenmese bizim şeklimiz şüphemiz yok. İmam Şafii de sahabalan diýen zadyny ýerde İmam Maliki de İmam näme Ebu Hanife rahimahullah'dan. Şunun şoň üçin Şeyhülislam ýa kaidesi bize näme kan mesellemleri çözmekligi we köp meselede hakka gelmekligi kan ýardam beren. Kaida alýan bu tordy. Kaida bize näme sahabalardan icma geldi binamazyň kafirdigini. Ondan soňky gelen ulamalaryň biri kafir dälidimi? On sözüne de seretmez, delilini de seretjek bolmaýar. Sebäp diýsen bizde hak näme? Icma. Icmaň hakdygyna da kim guwa geçdi? Rasulullah. Rasulullah'ın guwa geçmekligi kimin guwa geçmekligi? Allah. Rasulullah'ın guwa geçen zadyna, Allah'ın guwa geçenligine delilimiz näme? Ýanky näme? Necm surasının 4-nji aýaty. Necm surasının 4-nji aýatynda Allah Taala näme diýär? Ve ma yantiqu anil hawa. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hay hawasından gurlamayanlar diýär. En huwa illa wahyun yuha. Onun ağzından çykýan zatdan bar wahy diýär. Meniň ýindirýän, meniň aýtýan zatlarym diýär. 4-nji hökm çeşmesi näme? El qiyas.
İslam'ın 4-nji hökm çeşmesi, yani 4-nji hökm alınýan ady qiyas. Inni 4 diýdiga, şoň 1-nji, 2-nji, 3-njüsü icma, bir agızdan gollanan hökm çeşmesidigine. Emma 4-nji bir agızdan gollanan meselede. Düşündiňmi? Qiyas bir agızdan ulamalar tarapyndan hökm çeşmesi gollanan meselede. Qiyas hökm çeşmesimi, qiyasym hökm çeşme bolup bilene. İslam ulamalar 3'e bölünýär. Düşündiňmi? İslam ulamaları 3'e bölünýär. Emma Kur'an hökm çeşmesi bir agızdan gollanýar. Hadis hökm çeşmesi sahih bolsa bir agızdan gollanýar. İcma'an hökm çeşmesi bir agızdan gollanýar. Emma qiyasa gelende näme? Ulamalar ihtilaf etdiler, düşündiňmi? Bir ulama näme diýdi? Qiyasy birinji ulanan iblis, şoň qiyas ulanmaklyk haram diýdiler. Düşündiňmi? Bu kim? Zahiriler. Düşündiňmi? İbn Hazm rahimahullah näme? Birinji qiyas eden iblis diýdi. İblis näme etdi? Qiyas etdi. Yani iblisin qiyasy qiyas fasit boldy. Qiyas demek deňeşdirmek, düşündiňmi? Hökmü agdalmadyk zady, hökmü agdalan zadyň näme? Hökmü agdalmadyk zadyň wasflaryny, hökmü agdalan zadyň wasflaryna deňemek, düşündiňmi? Ondan şu hökmü agdalmadyk zadyň wasfy hökmü agdalan zadyň wasfyna deňelse, düşündiňmi? Şoň hökmüni buňa bermek deňeşdir. Näme şoňa qiyas diýilýär. Mysal üçin geraýynyň näme wasfy belli, ýöne şeriatda hökmü belli däl. Näme şu hökmü belli däl, sen geraýyn, yani Türkmen halkynyň içine 20-nji asyrda çykdy dogry, dämi? Emma aragın wasfan belli, hökmen belli. Aragın wasfy näme? Serhoş etýär. Hökmü näme? Haram. Geraýynam wasfy näme etýär? Serhoş etýär. Onu şulam aragın hökmüni alýar. Araga haram diýdi Allah Taala serhoş etýäniň sebäpli we şu aragın haram diýilmekligine sebäp bolan wasf geraýynna barmy ýok? Ba deňeştirdikde näme etdik? Şuň hökmüni wasfy deňelenen hökmüni buňa da geçirdik. Şuňa qiyas diýilýär. Deňeşdirmek diýilýär. Şunun indi şu ýöne bir agızdan gollanmady. 3 mezhep bar. Bir topar ulamalar näme? Qiyas ulanmak bolanok diýerler. Bir topar ulamalar näme? Qiyas ulanmak bolýar diýerler. Şertsiz hiç sasyz. Bu qiyasy näme? İslam ýerinde ulanyber diýen kim? Bu Hanefi mezhebi. Düşündiňmi? Aslında näme qiyasy haçan ulanýar, haçanna Qur'andan hadisen delil tapmasak. Emma Hanefi mezhebinin bir goý beren näme kemçiligi näme? Delil var ýerinde de qiyas ulanýar. Düşündiňmi? Delil var ýerinde qiyas ulanmak bolanok. Geraýynyň haramdygyna gönümel Qur'andan hadisen delil geldi bolluk tordy biz onu deňeşdirip bilemiz. Düşündiňmi? Emma haçan qiyas ulanýar, delil ýok ýerine. El muhim. Qiyas näme ýa-ni deňeşdirip hökm çykarmak meselesi. Qiyasy bir ulamalar bolanok diýdi. Bolanok diýenler kim? Zahiriler. Bolýar diýenler kim? Hiç şertsiz zatsız Hanefiler. Emma näme aralykda hak söz we iň dogrusam şo. Olam İmam Şafii rahimahullah dedi. İmam Şafii rahimahullah bu sözüne näme diýen kitabyna getirýär. İmam Şafii rahimahullah näme diýär? El qiyasu zarura diýär. Düşündiňmi? Yani ulanjak geldiýsen hem bolanok diýär. Düşündiňmi? Qiyasy näme deňeşdirip goýýar? Zarurat zatlary deňeşdirip goýýar. Mysal üçin doňuza ip bolýar diýmegem ýok bolanok, ip bolanok diýmem bolanok. Düşündiňmi? Doňuzyň iýilýän ýerenma, iýilmeýän ýerenma. Ýöne nirde iýilýär? Doňuzyň iýilýän ýerkenmi, iýilmeýän ýerken? Iýilmeýän ýerken. Ýöne kä halatlarda sen iýjek geldiýsen hem diýin sana iýmekli wajib etýär. Olam çölbeye wana gittin awa şikara. Ya mysal üçin sapara. Ya danim öňkü döwürleri mysal 3 ay 4 ay gidiş gelişiň bilen 6 ay bolýar gaja gidip gelýän. Yolla bar azy qarydyn guturdy. Doňu diýmesen hem ölýän. Düşündiňmi? Doňu diýmesen hem ölýän. Indi bärde näme? 2 sana haram öňünde dursan. Özüň öldürmeklig hem haram, doňu diýmeklig hem haram. Dogry-da? Ulamalar näme etýär? Ne deňeşdir ya? Hemme haram hem bir derejeli haram däl, dogry-da? Doňu diýmek haram, ýöne adam öldürmeklig hem haram. Indi sen ya özüň öldürmeli. Özüň öldürsen haram. Ya näde öldürmeli? Açlykdan öldürmeli. Ya özüň öldürmeli ya da doňu diýmeli. Özüň öldürsen hem haram, doňu diýsen hem haram. Indi sana şeriat şaýda näme diýär? Haýsy haram yeňil bolsa, şonu sana etmek wajib bolýar. Ya bäze istesen islemesen zarurat. Sen näme? İýmeli bolýan doňuz. Şoň İmam Şafii rahimahullah näme? Qiyas näçe ulanmaly diýsen hem bolanok diýär. İstesen islemesen ulanmaly bolýan diýär. Şoň İmam Şafii rahimahullah näme diýär? Bir meselede
Kur'an'dan, hadisten aydın şoňa açaçan höküm tapmadyk mı? Hem istesen istemesen sen höküm bermeli bolýan oňa diye. Höküm berjek bolsaň eýýäm sen näme etmeli? Şuň wasfyny, hökümü belli zatlaň wasfy bilen deňe şolaň hökmüni buňa geçirmeli bolýan. Şoň üçin näme? Biz İmam Şafii rahimahullah mezhebine alyat kıyas meselesinde ve doğrusam şu. Ve cumhur, umumi köpçülüklerin İslam ulamaları näme kıyası dördüncü hüküm çeşme saydılar yönü kıyas ulanmaklığa şartlar koydular. Oğlum delil yok yerine. Şunun Kur'an'dan hadisten delil var yerine kıyas ulanmak bolanok. Emma Kur'an hadisten delil tapmadın mı eyyam seni hükman kıyas ulanmalı. Ama kıyas ulanmasan bir topar zatlar bolup dur, täzelikler bolup dur. Sen eýem ilgün senen fetwa soraýamysan, yaraýyn çykdy, kakaýyn çykdy bir topar zatlar. Doğrudan ya mesela adamlaryň arasynda bir ters öz ara bir tüsök näme alaşyp nikah aýyp berenler we näme şulan hökmi. Şunu ya mysal üçin sowda käbir öň edilmeýän käbir sowdalaryň suratlar girip dur. Öň käbir bolmadyk jenayetler bolup dur. Näme höküm bermeli biz? Hökman şuna höküm bermeli. Enne biz höküm berjek bolsak höküm çeşmesine gaýtýar, Kur'ana gaýtýar, hadise gaýtýar, icma'a gaýtýar. Indi Kur'an, hadis, icma'da höküm tapmadyk eýem biz şuň wagtlaryna seredip näme etmeli, deňeşdirip, kıyas edip şuňa höküm çykarmaly bolýar. Düşündükdämi? Indi şu İslam höküm çeşmesine näme diýilýän eken? İslam sözünü musulman ulamalarning kitaplarına näme atda gelýär? Masadir et-teşri' diýilýär. Şunuňmy? Masadir et-teşri'. Masadir çıkarlayan zatlar. Et-teşri' hüküm çıkarlayan zatlar. Yani hüküm çıkarlayan çeşmeler. Hüküm çıkarlayan çeşmede İslam'da ne çeken? 4 tane eken. Kur'an, hadis, icma, kıyas, kıyasam yankı açıklayışımı da olan. Delil var yerine kıyas batıl bolýar. Şunun Kur'an, hadisten, icmadan delil var yerine kıyas batıl. Kıyas ulanmak näme bolanok. Son kıyasına girsen bir topar görmüşler ve kıyas celi ve kıyas hafi ve şunun kıyas evla ve kıyas şebeh ve ona girsen kıta okumalı bolýar. Indi gitýär. Indi yankı hadisler, yankı ayetler näme uğur alıp ulamalar näme diýdiler? Sünnetem, Peygamberimiň sünnetleri, hadislerim biragızdan näme Kur'an'ın hüküm çeşmesi bolýar. Olam öz başdaklaryň hüküm çeşmesi bolup başarýar diýdiler. Şunu. Ve hiye kal Kur'an fi at-tahlil ve at-tahrim. Ayni Kur'an ýalap. Şunu. Hadise bir zada haram diýip hüküm tapdykmy? Şonu Kur'an'na tapan ýalap kabul etdi. Hadise bir zat haram diýip geldim, şu ayni Kur'an'na geldi diýip hasap etdi. Kur'an'na bolmasa da. Şunu. Nädip? Kur'an'na bolmasa da Kur'an'na geldi diýip hasaplamaly. Kur'an'na bolmasa da Kur'an'ın içinde ba diýip hasaplamaly. Sen Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala näme diýdi? Ve ma ataakumur rasul fakhuzuh dedi. Peygamberiniz size näme getirse alın, şo menden diýdi. Şunu. In huwa illa wahyun yuha wa aýtýan bar zatlar wahy diýdi. Ve ma nahakum anhu fantahuhu. Şunu. Ve nämeden siz gaýtardymy? Gaýdyn dedi. Allah Teala inne bize. Näme buyurmaklyk gaýtarlyk meselesinden dolu peygambere erk berendigini aýdyp otýar. Doğrudan men şu peygambere erk berdim dolu buyurmaklygy we gaýtarmaklygy diýe. Şo size näme zat buyruk diýip getirdim alın we näme zatdan gaýtardym gaýtyň diýe. Sebäbi onuň buyurýan gaýtarýan zatlary hakykatda men tarapyndan näme ugradylýan edilýän zatlar diýe. Şunuňmy? Tamam, Kur'anyň näme Kur'an näme hüküm çeşmezken, Kur'an hadis hüküm çeşmezken, icma hüküm çeşmezken. Ve Kur'an, hadis, icma hemmesinden näme güýüji deň diýdik. Şunuňmy? Ve biragdan icma tapylan soňa biz şoňa şeksiz şüphesiz näme hak diýip almaly. Welizalika jaa an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem ennehu qala li Umara lamma ra'a ma'ahu kitaban asabahu min ba'd ahli al-kitab afa mutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab والذي نفسي بيده لقد جئتكم بها بيضاء نقية. يعني إني يعني يكتاك نامح كامل يول şu peygamberin getiren yolu dini bolýan bolsa, hak yol şu İslam yolu bolýan bolsa, şunuňmy? Ve in gödel hüküm, in gowy, in adil, in kamil hüküm, Allah bolsun hüküm bolýan bolsa, bize näme yasama kanunlara dolanmaklyga aňyrda dursun.
gönümel şu Musa inen Tevrat ba bolsa şoňa da bize gaýtmaklyk bolana. Gönümel İsa'nın eline verilen İncil ba bolsa da şoň hökmüne de bize dolanmaklyk bolana. Şundanmı? Şoň şu İslam ulemalary icma' bir agızdan näme diýdiler? Bir patça Kur'any gara aýryp men inneden bilek Tevrat bilen ýörejek. Ýa-danym Kur'any bir gara aýryp men inneden bilek İncil bilen ýörejek diýse kafir şolady. Inne şu wagtky selef ulemalar näme diýär? Öňkü döwrüň ulemalary diýär. Arasda Musa inen Tevrat bilen ýörejek diýen häkime patça kafir diýen bolsalar. Inne şu wagt Kur'an İncillerle %100 Kur'an hadisi ayırıp yerine demokrasiya bilen ya komünizm bilen yöreyen patçalara näme diýerdiler etdiýäňizi. Şeksiz şüphesiz näme diýerdiler? Ewliya pir diýmejekler belli olara. Näme diýerdiler? Kafir diýerdiler. Emma şu wagt özlerini yalan bilen, töhmet bilen selefe ýönken murji'eler näme? Yok, olara kafir diýip bilen atmışlar. Düşündüňmi? Olan Kur'an hadis taşlap demokrasiya, komünizm bilen ýöremekligi ulu küfre ýetiren atmışdanym kiçik küfre ýetirýärmiş. Düşündüňmi? Ol ýanky gurrun, şolaň agzyndan ýanky gurrun näme? Elifinden ýasyna çenne batyl. Näme üçin? Sesen olan agzyny o gurruny atan iblis. Düşündüňmi? O musulmanyň gurruny däl. Düşündüňmi? 100% ol ýasama Tewrat şu wagt näme? Ýewreýleň eline Tewrat toslama Tewrat, doğru değil mi? Tewrat diýselerem onu bozdular. Soňky adamlar bozdular. İncilem bozdular. Biz näme diýär? Şu wagtky ýewreýleň eline Tewratyň näme? Harpam ütgemedik diýýär. %100 Musa inen diýýär. %100 ýa-da şu wagtky Hristiýanyň elinäki İncil şu İsa inişi alyp dur ütgedilmedik diýeli. Ulamalar ön kafir ulamalar näme diýen bir agızdan? Bir pat bir ödün İslam'a yönköyen bir patça Kur'an hadis ayırıp men inneden bilek Tevrat bilen ýörejek. Bulam Allah'dan gelen kitap değil mi? Bulam bir peygambere uradylan kitap değil mi? Ya da men İncil bilen ýörejek. Bulam Allah'dan uradylan kitap. Bulam bir peygambere gelen kitap diýip. İncil ya Tevrat bilen ýörejek diýip şoňdan ýöredip başladymy? Näme bolýar? Dinden çykýar. Inne şu dinden çykýarmy? Inne sen gelip birincine sen o patçalan ödün İslam'a yönkena. Doğru değil mi? Ağızlarından eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah sözü çıkana göğe dillerinden kireytli yani alaknama şonam diyen aklar. Düşündün on üstüne döneme domuzdan maymundan ağdaşan yevreylen hükmü veledi zina eceler kim kakadar kim itten nogdum pişikten nogdum nämeden doğanlygy belli däl ol Amerikan Ýewropa ors yevrey kafirlerinin şolun hükmünü saylaýarlar. Düşündün mü? Allah ve Resulü'nün hükmünü saylaman, şolun hükmünü, şolun kodeksini saylayalar. Keşke saylap, dine özlerini, öylerini yöretken mi olsalar? Yok. Bütün rayetleri de yöremöklüğüne emet diyorlar. Sünnet demeden aklar da parz et diyorlar. Yok, mani suratta sen şunla yöremeliyorlar. Şu kanuna karşı çıkanam. Cenayetkar sayalar, ceza veriyorlar, eziyet veriyorlar. Düşündün mü? Ve şu kanun bana gerek gel. Men Allah ve Resulü'nün kanununu yaşayacak diyenem. Halkın ve vatanın näme birinci hatardaki düşmani dönüğü näme sayalar. Ön orf biz tarafın musulman halklarını öz koloniyasında saklayaka bir yerini öldürecek olsa ona näme töhmeden atyadılar. Vrat naroda diýadiler. Düşündün mü? Bolli orsun döwründe vrat naroda diýildi mi bolli gutordy. Inne bir garaşsyzlyk allyga dogry dämi? Inne bular vrat naroda diýip bilmeýär. Düşündün mü? Vrat naroda diýse halk diýjek de öňe ors garýady vrat naroda diýip. Inne buňa etdigi näme boldy? Inne bolar näme diýip garýar? Wahabist diýip garýar. Düşündün mü? Şu Wahabist demek orsun vrat naroda diýdi. Ors garasy gelýär adama näme diýerler? Watanyň düşmany bolly gutordy. Gon akitya sen nämetya atya. Inne bu atqalaram näme sen öldürjek odyňa Wahabi diýýär. Sen aýyrjak oda Wahabi diýýär. Halkam ondan on deriňe oturunak bolýar. Wahabi kenne nämetde hökümet. Gyýdyň alqaşdymy? Malyňa degdimi nämetde Wahabi diýýär. Hiç sademeden aga bir men öýden amada gojak diýdi. Bir men peýgambere meňdejek sakal goýup berjek diýdi. Bir näme men arym namusymy heleyimi sen ýalyk näme yarım yalaňaçlap sen kiýalyk heleyini yarım yalaňaçlap tans meýdançysynda näme kowjak geldi. Heleyimi aýap saklajak diýdi. Çağalamy mektepde telefonlar hapakineden noli. Şoň alyp çağalan tirkeşdirjek, öýde saklajak. Kur'an okujak, hadis saklajak. Näme şu näme
hadise qotjak şu cenayeti, düşündüňmi? Öyle büyük halkın ýanyna cenayet de, düşündüňmi? Şoň şu halka näme bir nebelli, öň eşitilmedik, manysine düşünüp bolmayan atdaklar, olam Wahhabist. Öň Türkmen halky eşitmedik görüňi. Wahhabist näme? Terror näme? Düşündüňmi? Ekstremist näme? Bular näme? İslamçılar diýseler, bular islamist. Bir açyk ýara ýeňilerek boljak. Bular näme? Muhammediler, bular Muhammedçiler, bular sünnetçiler, bular Kur'ançılar, bular hakçılar, bular dinarlar, bulady bermeýärler, bulady berse emme kişi haýsy musulman islamist bolasy gelenä. Haýsy musulman Muhammedi bolasy gelenä. Haýsy Muhammed sünni ýa Kur'ançy bolasy gelenä, ýa hakçy bolasy gelenä. Şoň üçin bular näme bir ilegine bir geňrek atdak ýalar. Näme terror, Wahhabist, eýlen beýlen. Inni näme Tewrat bilen Injil bilen bir patsa ýörejek diýse, ýa bir musulman bizde näme höküm meselesinde olan bir zada näme bekbellälin, ýani käwat agdymyzdan näme patsasy köpürak çykýar bolyn, näme diňe biz patsa Allahyň hökmünden hökümlenmese kafir, ondan aşakylar Allahyň hökmünden hökümlenmese näme kafir däl, osa da düşünmeliler. Bizde kim bolsa şo bolsun, patsa bolsun, ýa-da hökümet edaralaryna iň pes näme pudogyny işleýän bolaýsyn. Köçe süpürýän bolsun, temizçi bolup işleýän bolsun. Men Tewrat bilen Injil bilen ýörejek. Men demokrasiýa bilen ýörejek. Men ateizm, kommunizm bilen ýörejek diýdi. Şo temizçi bolsa da näme dinden çykýar. Şo näme musulman bolana. Şu hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Omary gördü diýe. Elinde de näme ehli kitap bilen bir ýeriniň kitaby bar eken. Ýa-da Tewrat. Düşündiňmi? Ya da Injil. Burun Omar näme? Kafir näme? Rimlan ya da Yevreylan, Hristiyanlan gasyna uruş edilenne. Şolan bir kitapxanasyndan düşenler de eline. Bir Injil ya da näme? Tewrat düşenler. Ýa-da kafir hadislerde gelýär Tewrat. Şunun meselesiň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Omara näme ýazyryp, näme Omar Tewrata goýan diýe. Maňa inen kitaba şekin barmy diýe. Şu kitabyň inen adamsy bara Musa diýe. Şo şuwat diýir bolan bolsa sen ýerine. Şolan men ýydyma düşerdi diýe. Şundyňmy? Şolan men dinime girerdi, şu Kur'an bilen ýörerdi. Maňa inen Tewrat şu, men şoň bilen ýörejek diýmezdi diýen. Şundyň. Mene şu hadisde gelýär. Bir gün näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme Omar görýär, elinde de näme ehli kitap bilen bir ýeriniň kitaby. Şundyň. Olam käwir hadislerde ile Tewrat bolan. Şundyň. Şonda Peygamberimiz näme diýär? Mutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab. Näme oňa serede batýarsyň diýär. Bana inen kitaba näme şekin şübhäň barmy diýär. Wallazi nafsi bi yedihi, meniň janym elinde bolandan kasam bolsun diýär. Peýgamberiň jany kimiň elinde? Allahyň elinde. Allahdan kasam işdigi. Wallazi nafsi bi yedihi, Allahdan kasamlar antlar bolsun diýär. Laqad ji'tukum biha naqiyatan diýär. Şunumy? Size getiren dinim gaty arasda pek dinler diýär. Şunumy? Arasda dinler diýär. Emma Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam ölen soň olan dinlerine bir toparlatır goşurdular. Olan kitaplarını ütgötdiler. Emma men size gelen dinim diye. Ol man näme size men size getiren dinim näme gaty arasda pek dinler diye. Maňa inen Kur'an gaty arasda näme pek Kur'andyr diye. Indi Peygamberimiz staýda näme Omary Tewrata gawa turanyny görüp, soňky ýerinden aýdanam sözleri oňa Omar'ın eden vaadini ýazgarmak mı ya övmek? Görem Omar'ı ýazgar. Mutahawwikuna fiha diye. Näme oňa seredip dursun? Bana gelen vaada şeklin şübhäň barmy diye. Omar'ı ýazgary otýar. Näme üçin Omar'ı ýazgardy? Omar o taýda Amerikan kodeksine gawa otýardym. Ya kommunizm gawa otýardym, ya darwinizm gawa otýardym, ya Dale Carnegie kitabyny gawa otýardym. Ya kesik tarapyndan ýazylan meclisin kanuny kodeksine gawa otýardym. Näme gawa otýardy? Allahdan inen Musa. Allahdan Musa inen Tewrata gawa otýardy. Şonan Peygamberimiz näme etdi? Halamady. Şunumy? Sebäp diýsen Kur'an özünden öňkü gelen näme kitaplaryň baryny bozýar. Şunumy? Näil manida bozýar. Yani Peygamberimizin we şu İslam dininiň we Kur'anyň näme aýratyndygy we Peygamberimizden öňkü peygamberler dinlerine näme gowluk bolsa Allah Teala şu peygamberimize indiren İslamda jemläp we olardanam artyk ýene bir topar gowluklar goşdy. Şundyňmy? We öňkü dinlerde näme kynçylyklar bar bolsa şu dinni aýyrdy şonu.
Edil Kur'anam şongal. Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da, o beyleki peygamberlerde näme sahipalarda atar gelen bolsa, şolan içinin bar gowluklarını, hayrını Kur'ana jemlen we yene şonun näçesi artykmaç gowluklary, hayrlarym goşan. Düşündiňmi? We ön kitaplarda näme kynçylyklar bolan bolsa onuň bozan. Düşündiňmi? Eýem şu Kur'an näme okasaň öňkü kitaplarym okan ýalak sen. Şu İslama girsen öňkü İslamyň hemme gowluklaryny sen etýän ýalak. We aýratynlygy ýöne bu din bilen Kur'anyň olarda ýok gowluklar amma. Düşündiňmi? We olarda bar bolan kynçylyklar bu dinne bu kitapda ýok. Fe şeriatu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nasihatun li jemi'i şera'i ve hiye esheluha ve eyseruha kema qala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ahabbul edyani ila Allahi el-hanifiyyetu semha. Görýärmi? Inne biz Tevrat, İncil bilen bize ýöremeklük bolmaýan bolsa. Sebebi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getiren şeriaty bizden öňkü şeriatlaryň hemmesini bozdy. Şeriaty diýdik hökmi. Şunu İslam dinine gelen hökümler bizden öňkü dinlere gelen hökümleň baryny bozdy. Ne Tevrat, İncil'den ýöremeklük bolanok. Inne bizden şu dinimiz, şu bizden dinimiziň hökümleri, gorkozmeleri, buyruklary, gaýtargylary hemme dine garanyk, hemme dinin garanyňkydan en ansady we en yeňili. Düşündiňmi? En tutmasy ansat, en tutmasy yeňil din şu İslam din. Düşündiňmi? We en qada kanunyny götürmesi, ýöretmesi dinem şu dinin hökümem, şu dinin hökümi. Düşündiňmi? Sebäp diýsen öňkü dinde de kän kynçylyklar bardy. Yani bir ýerine nejaset degse kesip aýyrmaly. Düşündiňmi? Köýnöňe boksydyk zat degse ýuganyň bolany kesmeli. Ya mysal üçin teýim almak bolany. Ya su ýok tamam ýok däret. Ya namazyň wagty ýeten ýerde namaz okap bilen ak. Düşündiňmi? Öz belli bir ýer bolmaly. Ya günah etsen ýüregiň bilen gynanyp estağfurullah diýeniň bilen günahň bagyşlanıp duranyk. Özüň öldürmeli. Düşündiňmi? Ya jihad edip oljalsan, ganimet alsan, o ganimaty näme gazilara, mujahidlere näme paýlap bolanokdy. Üýşürip goýmaly bir ýerde asmanyň ot gelýän eken, ýakýan eken. Düşündiňmi? We ördöklen nemeler bardy, dyrnaklary. Pasmaklaryň arasynda pasmak bardyr, perde. Öňkü dinden käbirine haýsy haýwanyň şu pasmakly bolsa, dyrnaklaryň perdeli bolsa iýmek bolanok eken. Düşündiňmi? Ya Musa'nın dininde de buyruk, ya içya bu zatlar näme iýmek etmek bolanok. Emma ýan kagdalan zatlaryň hemmesi biziň dinimizde näme? Ursgat. Hemmesi biziň dinimizde ursgat. Şoň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu aşağı hadisde näme diýär? Allah'ın ýanyna iň söýgüli din tawhide çağıran we yeňil bolan dinni. Şunu el-hanifiyye ýani tawhid dini. Biziň şu dinimiz näme? Tawhide çağırýan din. Şirkden gaýtarýan din. Es-semha, semha da yeňil, ansat. Ahabbul edyani ila Allahi el-hanifiyyetu semha. Allah'ın ýanyna iň söýgüli din, ha? Tawhid dini, Allah ibadet etmeklige çağırýan din we tutmasy ansat yeňil din. Şoň ulamalar näme diýär? Höküm meselesinde iň ansat din biziň dinimiz, emma akide meselesinde, tawhid meselesinde iň bek tutýan din biziň dinimiz. Şunmy? Şu tawhid şirk meselesi şu dinne bek tutulýarlyk öňkü dinne de tutulmady. Tawhid şirk meselesinde iň bek tutýan din şu din. Emma höküm meselesinde, buyruk gaýtargy meselesinde iň ansat yeňil şu din. Semha yeňil ansat. Bu hadis näme Buharda gelýär. İmam Buhari rahimahullah'ın Edebul Mufrad diýen kitabynda. İmam Buhari'nin kitabı diýilse, köpüsün näme Sahih Buhari diýär dogruda. Emma İmam Buhari rahimahullah'ın kitaplary kän bolan. Biri Edebul Mufrad. Sahih Buhari'dan beýlekine Edebul Mufrad. Bundan başga ýene näme bir kitap bolan? Tarihul Kebir. Kitap bolan. Juz'ul Qira'a diýip bir kitap bolan. Raf'ul Yedayn diýip bir kitap bolan. Şunu Juz'ul Qira'a näme arada bolan şunu aljak kitap. Namazda imamyň ýerininden elham okamalma. Şunu. Şonu okamaklyň rukunlygy bardy kitapdan. Juz Raf'ul Yedayn. Şunu namazda eglimanda el gallyrmaly. Şo bardy kitapdan. Şo ýanky. Şunu aljak kitap Juz Raf'ul Yedayn. 16-17 sahabadan delil getirýär. Hemmesi namazda eglim galymda el gallyranda. Şunuňmy? Soň halqu af'alul ibad. O bardy kitap ýadan.
فكيف مع ذلك يكون هدي غيره أكمل من هديه diye. İnni Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dini hemme dinlerden Allah'ın yanında söýgüli bolýan bolsa, şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeriaty bizden öňkü şeriatlaryň hemmesini bozýan bolsa, inni nädip Peygamberden başganyň ýoly Peygamberinikinden kamil bolup bilýär diye. Kamil bolup bilmeýär. Şunmy? Inni sen gelip ya da başga bir gelibem, näme? Birinin ýoly şu Peygamberin getiren ýolundan, birinin mezhebi şu Peygamberimiň getiren mezhebinden gowy diýse, kamil diýse, goni näme? Dinden çykýar. Şunmy? Goni dinden çykýar. Wa qad jaa anhu salawatullahi wa salamuhu alayhi annahu qala: "Wallazi nafsi biyadihi law kana Musa bayna adhhurikum thumma ittaba'tumuhu wa taraktumuni la dhalaltum dhalalan ba'ida." Subhanallah. Allahu ekber. Bu hadis-de näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? "Wallazi nafsi biyadihi." Janym elinde bolandan kasam bolsun diýär. Yani Peygamberimiň jany kimin elinde? Allah'ın elinde. Yani Allah'dan kasam içdi. Yani Allah'dan kasam bolsun diýär. Şu wagt birden siziň araňyzdan bir ýerden Musa çyksa diýär. Size men taşlap şoň ýygyna düşdüňiz siz adaşarsyňyz diýär. Şunmy? Eýem Peygamberimiň şeriaty Musa'ň şeriatyny bozdy. Kur'an Tewraty bozdy. Şunmy? Eýem Tewrat Kur'ana gelmän bol. Musa ýerden hökm, Peygamberimiň dinine hökmüne den gelmän bol. Indi şutaýdy, Allah tarapyndan eýermeklik, buyurmaklyk, tutmaklyk kime buyurulupdyr? Peýgambere buyurulupdyr. Peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tutun diye. Şoň Kur'ana, şoň İslamyna geldi. Hem sen şunu taşlap, bozulan Peýgamberiň ýygyna uysaň, şunmy? Bozulan Peýgamberiň dinine kytabyna ýetsen sen adaşýan. Görýän Peýgamber Musa diye, "Law kana Musa bayna adhhurikum." Şuat Musa diýelip siziň araňyzdan çyksa diye. "Summa ittaba'tumuhu" wa şoň ýygyna eýerbem, "Wa taraktumuni" men taşlasaňyz diye, "La dhalaltum dhalalan ba'ida." Gaty uzak menziller siz adaşarsyňyz diye. Görýänmi? Musa'ň ýygyna Peygamber waka eýermeklik, adaşmaklyga iterjek bolýanmy? Iterjek bolsa, onna bu leýlin ýalakyň ýygyna eýermek näme? Şoň şu ulamalar bir ayetin tefsirine şey dediler. Fa in tana'zatum fi şey'in farudduhu ila Allahi ve Rasul dedi, doğru değil mi? Bir meselede düşünüşmeseniz, dava çıksa, hükmünü bilmeseniz, şu davalı meseleleriniz çözmekliği için kime kaytarın diye? Allah'a kaytarın ve Rasuluna kaytarın diye. Ve şu ayeti tefsir edenler, cumhurus selef, cumhurul müfessirin, tefsirçi ulamaların köpçülüğünü emettiler. Allah'a kaytarmak, Kur'an'a kaytarmak dediler. Peygamber'e kaytarmakam, hayatına, ödünü, ölen sonum sünnetine dediler. Şunun mu? Enne şu vat, bizim aramızda Peygamber bar yalap. Şunun mu? Sebepsen bizim aramızda Peygamber'in nemesi var, sünneti var. Şunun mu? Enne şu devirdedir, Peygamber bizim aramızda badi var. Sebepsen Peygamber'in dini var. Peygamber'in sünneti var. Ve Peygamber'in ibadet eden nemesi var, Allah'sı var. Şunun için Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölünü kâfir adamlar kopukçak boldy. Şunun inni Peygamber öldü. Biz näme eder? Bu tütek alcıracak boldy, ödünü itirecek boldy. Şonda näme? Peygamberimize en yakin, en söýgü bolan sahabasy Ebu Bekir näme diýdi? Kim Muhammed'e çokunan bolsa, onna on Hudaý öllü hasab etsin. Men kana ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden qad mata diýdi. Kim Muhammed'e ibadet eden bolsa Muhammed'e öllü diýdi. Yani şu Peygamber diýirkä musulman boljak, ölen soňam kafir boljak bolýan bolsaň, bolanny öllü Peygamber sen ýoluň saýla diýen. Emma kim şu Peygambermiden çağıran Allah'ına ibadet eden bolsa, onna ol Allah hayyun la yamut, ol baqi diri, hiç ölmejek diýdi. Şunmy? Ne Peygamber ölenem bolsa bize goýdum bir zat goýmady. Goýdy bize. Näme goýdy? Sünnetini goýdy. Kur'an-ı Kerim goýdy. Enne Musa eýermeklik, Peygamber waka, adaşmaklyga iterýän bolsa, onna şu wagt aramyzda Allah'ın kitaby we Peygamberimiň sünneti waka, lenin ýalyk melgunlar tarapyndan ýazylan, näme? Kodeksler, hökümleri eýermeklik onna sen näme etýär? Gönü cehennem ertýär. Şunmy? Bu uzak mendil adaşdyrar dedi. Emma lenin sen adaşmaklygy da goýuny gönü cehenneme salýar. Şunmy? Ya danim Amerikanlar tarapyndan
Amerikan milletinin nesli belli değil. Düşündünmü? Bir topor oğru, cümrü, näme bozuk ayallardan doğan nesiller. Düşündünmü? Avrupan türmelerinden çıkarılan bozuk ayallar. Düşündünmü? Haramxor näme oğru, neşekeş adamlar dölü olur Amerikanda. Düşündünmü? Hindileri, indeyleri basıp al bilmän soň Avropa, Amerikan koloni etjek bolup ýörkä. Nämetler ölselerem şular ölsün diýdiler. Avropa gansay kap ýören näme banditler bolan, küntüler bolan Avropaň türmesine näme sygman ýören. Nämetler şular sürgün etdiler. Amerikan halky Avropa tarapyndan sürgün edilen bandit, oğru, küntü, bozuk näme adamlar tarapyndan emele gelen. Düşündüňmi? Olon aslı belli değil. Bari 100%'ni kim çöp düýübi, düşündünmi? Enne sen gelip al aranda näme Allah'ın kitabı vaka, peygamberin sünneti vaka, bir topor çöp düýübi tarapyndan ýazylan näme kodeksler ýörejek bolýar. Käşke özüň ýöreseň, üstüne de näme özüne musulman diýen, oşo çöp düýübi bilen hökmü bilen ýaşamaklygy namys etýän musulmanlaram şolar bilen ýöretjek bolýar. Sen kim bolýan onda? Sen kafir bolýan, şeksiz şübhede diýene, näme Ýewreýleň kalbyna, näme göle çokunmaklyk goýuluşy ýalak, bu murjieleň kalbyna näme prezidentde çokunmak girdi. Şoň üçin eýtjekler, beýtjekler, şu prezidentde çokunjaklar, we eýtjekler, beýtjekler, şu prezidentde näme kafir diýjek geller. O bizem eýtjek, beýtjek diýjek gelýär, oň özüne kafir diýip durka biz nädip oňa näme musulman diýeli. Şoň üçin näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yankı hadislerini uğralıp bize näme diýär? Peygamberin hayatında Musa diýerek gelenne, käbir ashablar Musa eýerenne adaşjak bolup adaşjan bolsalar, onda indi Peygamberimizin kıta sünneti, Allah Taala'nın Kur'an-ı Kerimi aramızda bolup durka, onda musulmanlara gaty aýyp bolýar, şu Peygamberleriň sünnetini taşlap, Allah'ların kitabyny taşlap, näme bir topar kapyrlaň, dinsizlaň, näme boş biderek zayi akıllar tarapyndan näme girdilen hökümleri öz ýurtlaryna näme höküm çeşmet edip almaklyga ýa-da ol çöp düýbüleriň näme pikirlerini, kitaplaryny özlerine höküm çeşmeti edip almaklyk näme bir musulman raýatlaryna, halklaryna näme gelişýän zatdan. Onda bu zatlar musulman halklaryna gelişýän zat bolmaýan bolsa, onda musulman halklar özüne gelişýän zat etmeli. Musulman halkyna gelişýän zat näme? Kur'an sünnete gelmeli. Getirmeseler näme etmeli? Görüş etmeli. Düşündünmi? Başka çare yok. Musulmanlara gelişýän zat Allah'larynyň kitaby bilen ýaşamak eken. Musulmanlara gelişýän zat Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünneti bilen gezmeklik eken. Ýöne saňa şu ödüňe gelişýän, ödüňe laýyk zat ettirmeseler näme etmeli eken? Ýene saňa gelişýän zat etmeli. Olam görüşmeli. Şuňa çenni hak üçin görüşen musulmanlar. Düşündünmi? Ýöne musulmanlar ýene näme şoňa gelmeli. Görüş etmeli, öz näme dini erkinliklerini alıp dünçöklerde todanmasylyk goýulan näme Allah'laryň kitaplaryny we peýgamberleriň sünnetlerini çykaryp ýene şolar näme diňe musulman raýatlaryny hökümetlerini dälen belki de älim jahany näme höküm etýän, höküm çeşmesi bolýan näme kitap etip goýmaly. We şo kitap etmeklige näme etmeli? Çemeleşmeli, çalışmaly. Allah Teala Maide surasının 3. ayetinde näme diýär? El-yevme ekmeltu lekum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum el-islame dinen. Yani şu İslam dininin kamilliğini aytti Allah Teala. El-yevme şuun size şu dinini de kamil edip verdim diye. Ve etmemtu aleykum ni'meti ve şu dinin size kamil bolmaklygy bilen size beren nimetlerim dolu diye. Allah Teala bize kan nimetler berdi. Yani en dolu nimet İslam nigmeti. En dolu nimet şu İslam nigmetining bize doldurup berilmekligi. Düşündüňmi? Bize öňkü ummatlarda İslam nigmeti berilipdi, berilmänmi? Berilipdi ýöne doldurup berdim Allah Teala ya doldurmanmaýdy olar. Bir garasyny berdi. Düşündüňmi? Emma dolulugyna kime berdi? Bize berdi. Düşündüňmi? El-yevme ekmeltu lekum dinakum. Görýän şuun size dolulugyna berdim dedi İslam. Emma bizden öňkülere bir garasy beren, özlerine bir garasy berilen İslam. Özleriniň näme jemgyýetlerine, hal ýagdaýlaryna görärek käbir hökümler, näme buyruklar, gaýtarlar beren Allah Taala indiren. Emma bizden dinimizde İslam lökgölüne berdi, dolulugyna berdi. We size İslamy dolulugyna bermekligim sebäplem
size näme bar nigmatlar näme tamam boldy diýär. Şu hakyky tamam dolu nigmat islam nigmaty. İslamyň saňa dolu gelmeklik. Emma ol beden nigmatlary, maddi nigmatlar, pul nigmaty, o zatlar näme hemme şärik zatlar. Düşünün. Dünýäde iň nejit kapyryňam gözü var sen gözüň bolşar, oňam aýaly var sen aýalyň bolşar, oňam çagasy var sen çagaň bolşar, oňam pulu var belki de känem sen pulundan düşünün. O nigmat adamini adamdan tapaltlanýan nigmat däl düşünün. Emma adamini adamdan tapaltlanýan nigmat iman nigmaty düşünün. Senne imanma, senne islamma we ödüm bir garasy däl islam, senne dolu islamma. Şunluk bilen Allah Taala size näme nigmatlarymy tamam etdim diye ve raditu lekumul islam dine diye ve dine size tutmakluğunda razı bolýan dinimem şu islam dini diye. Allah Teala näme musulmanlara şu dinden başga dinin näme tutulmaklugyny isleýär. Kim Allah'synyň islegini berjaýdasy gelene? Haýsy bir musulman Allah'synyň islegini berjaýdan? Allah Teala sende bir zat isleýär. Senem şonu berjaý edip bilýärken edersiň mi etmersiň? Edersiň. Inna Allah Teala'nyň bizde isleýän zady näme eken? Şu islam dinini tutmaklyk eken. Wa raditu lekumul islam dine diye. Ve size näme tutmaklygyňyza razı bolan näme dinimem islam dini diye. Yani islam dininden başka din yok Allah'ın yanında. Düşündünmü? Musa'nın dini, İsa'nın dini, Muhammed'in dini, ongalık zat yok. Düşündünmü? İsa'nın dinem islam, Musa'nın dinem islam, Muhammed'in dinem islam. Şoň üçin näme İsa'nın dini, Musa'nın dini, Muhammed'in dini bu yanlış gurrunlar. İslam dini. Allah'dan näme islam dininden başka din gelmedik. Peygamberlerin barsynyň çağıran we uyon dini näme islam dini. Amma musulmanlar näme edip başarıya kalar özlerine näme Allah Teala'ny razı etjek dini ýöreden oklar. Bir topar näme Krishna bolýar, bir topar Yegova bolýar. Fema radiyahu Allahu lana fa nahnu nardahu. Görýärmi? Aşakda şeyh näme diýär şu ayetde? Allah Teala bize näme razı edip beren bolsa, bizem şu Allah'ın bize razı näme bolup beren zadyny alýas. Allah Teala bize islam dinini razı bolup berdim, bizem şu islam dinini razı bolup alýas. Nägilelik bilen almalar oglanlar. Şu islam dinine biz näme söýüp öz ihtiýarymyza meýletin kanagat alyp girmeli. Bir adam şu islam dinini söýüp girmese, ya kanagat alyp girmese, ya ihtiýary bilen girmese, ya meýletin girmese, ol adam musulman bolany. Şunuňmy? Namaz okabersin, sakal goýberbersin, näme daýsyn, ol adam musulman bolany. Şu islam dinini söýüp girmeli, saylap girmeli, ihtiýaryň bilen girmeli, kanagat bilen girmeli, meýletin girmeli. Şu zatlar hukmani suratda sende tapylmaly. Ýanky agdalan zatlaryň biri sende tapylmasa, sen musulman däl, özüň islama uýanamasan. Kanagat aldyň söýüň ok, söýdüň kanagat alaňak, düşündiňmi? O bolanok, söýüp kanagat al, ihtiýaryň bilen özüň saylap, zorluksyz meýletin girmeli. Allah Teala Al-Imran surasının 19. ayetinde öz ýanyna haýsy diniň ygtybar edilýändigini, öz ýanyna haýsy diniň kabul bolýandygyny habar berip şu ayetde şeýledi. Inne dine indallahil islam. Şübhesiz yeketek Allah'ın ýanyna kabul bolýan din islam dini diýär. Başga din kabullar. Ýewrey bolup öl, Hristiýan bolup öl, ateist bolup öl, kommunist bolup öl. Mason bolup öl, Krishna bolup öl, Yegova bolup öl. Sen dinin kabullar. Şunuňmy? Soňondan ahlakda senin gowy adam bolay. Şunuňmy? Ol meselen şöden. Kän sadaka beren bolay. Ondan kän gowluk eden bol. Gumanitarny pomoş beren bol. Şunuňmy? Yetime, yesire çykan bol, çykan bol. Meseleni yutkodan. Sen kafir. Sen dinden çykýan. Son Al-Imran'ın yine 85. ayetinde şöyle diyor Allah Teala: "Ve men yebtagi gayra'l islam dinen fela yuqbala minhu ve huve fil ahireti minel khasirin." Kim de kim İslam'dan gayri dini din tutmak istegese, felen yuqbala minhu, hiç kaçan ondan kabul edilmez diye. Yani İslam'dan başka tutan dini onun hiç kaçan näme kabul edilmez. "Ve men yebtagi gayra'l islam dinen fela yuqbala minhu." Kim İslam'dan gayri dini din tutsa, felen yuqbala minhu, felen hiç kaçan ondan kabul edilmez diye. Ve huve fil ahireti minel khasirin, ve ol näme ahirette utulanlardan bolar diye. Näle utulanlardan bolar? Yani bir adam
istenlik bir dine girse, her bir dinin bir gowlugy iteren molyan zady bar, dogry dämi? Her bir dinin seni qadagan eden molyan zady bar. İslamdan başga bir dini tutdun, şo dinin hem sana sadaka vermeklige buyurdu, sen hem sadaka verdin. Sen şonu da utulyan, utango, o sadakan sana peydasy yok. Şununmy? Näme din tutay? Şunun Yevrey bol, Hristiyan bol. Onun Yevrey bol, sen Hristiyan näme bol, sadaka ver, namaz oku, hacet kabul däl. Haýsy ibadatlan, haýsy dine girende kabul bolýar? İslam'a girende kabul bolýar we İslam'a giribem etýän ibadatlan nähile edilende kabul bolýar? Bir Allah'ın ýoluna edilende kabul bolýar. Şununmy? Kendiňe özüň İslam'a ýönkäp eden ibadatyň kabul bolýar diýip düşünmeli. İslam'a ýanqıýalyk söýüp öz erki ihtiýaryň bilen saýlap meýletin qanagadal girdin we girenden soňra İslamyň buýurýan buýruklaryny we gaýtarýan gaýtarlaryny Allah'nyň razyligi üçin tutdun we aýranyň razyligi üçin näme käbir haram haramlardan gaýtdyň. Ilim gözüne islemedin. Şunun ibadet edende Allah'dan gaýra ibadet etmedin ya da ol ibadetlaryň hiç birini näme Allah diýip edende de bir mahlugy oňa şärik etmedin. Ana şungalyk ýagdaýlarda ibadetlaryň kabul bolýar. Emma mujarrad diňe özüňi İslam'a ýönkäp ya da özüňi musulman diýip etýän ibadetlaryň kabul bolýar diýip düşünmeler. Şunun aýna hakyky musulman bol, näme ibadet etsen kabul bolýar. Bir adama da hakyky musulman diýilmeýär, ol näme etýän ibadetlaryny ikirada jemlemese. Her bir adam ibadetinde ikirada jemleme diýemizde näme diýip düşünmeli şu ikirada birincisi ihlas, bir Allah ibadet etmeklik. İkincisi şu etýän ibadetin näme peýgamberiň edişýärlik bolmak, sünnete gabat gelmeklik. فكل من ابتغى غير هذا الدين فهو من الكافرين. Kim molaytyn iskul şeýniýesiz ejeňem, qaqaňam molaytyn. Şununmy? Prezidentin bolsun, şununmy? Çoponyň bolsun, çağalaň çöçösü bolsun, terbiýeçisi bolsun, şununmy? Aýalyň bolsun, çağaň bolsun, kim molaytyn çykarnyksız. Şun bir adam çykarnak şu hökümden. İslam dininiň gaýry dinin tutdumy şoňa näme kafir diýilýär. Şol adam dinden çykýar. El-mes'eletu thaniye, ikinci mesele. وأما المسألة الثانية وهي برنج مسألة ماذا نامدي يعني بيرنن نام edem gılımı yolu mezhebi peygamberинkinden kamillisedi. Doğrudan dinin çıkıyor. İkinci mesele biri nama kafirler tarafından ya da adamlar tarafından yasalan kanun nama çıkarılan girdilen kanun peygamberimizin nama hükmünden näme kanunundan gowdy ise. Şunmy? Şu adamlar tarapyndan ýasalan kanun näme? Şol adam kim bolaýsyn? Musulman bolup ýasasyn şu kanuny, kafir bolup ýasasyn tapawud ýok. Ýöne bärde tagut diýdi. Eýen bir musulman özüçe hökm kodeksde kadara çykaryp başladymy, eýen tagut bolýar. Şunmy? Eýen bir adam näme musulman bolup hökm çykarsa ýa-da hökm çykaran musulman diýmekligimiz zamany ýok. Eýen musulman hüküm çıkarmana hakkı yok. Yani musulman ol hüküm çıkardı mı ondan musulman adı ayrılıp ona tağut diyor. Şoň şu şeyh näme diýdi? Kimde kim tağutlar tarapyndan girdilen hükmü peýgamberiň hükmünden gowsaýsa. Ýöne bu diňe gowsaýsa diýipdir. Emma Muhammed ibn Ibrahim Saudiýan bu däl ondan öňküde bu däl öňküdäl ondan öňkü muftisi Muhammed Ibrahim näme tahkim el-qawanin yani ýasama kanunlary hüküm etdirmekligiň hükmü ýasama kanunyň hökmü bilen hökümlenýän adamlaryň hökmü diýen kitabyna näme 5 suratyny getirýär. Şunu bu diňe bir ýerine getiripdir. Olam kimde kim kafirler tarapyndan girdilen hökmü peýgamberiňkinden gowdy ise. Emma o näme deň diýse-de. Şunu gowdal ikisi deň. Ya da deň däl, ýöne oň bilen hem ýörese bolýar diýse-de. Şunuňmy? Bar dinden çykyp ma gow diýmeklik şertde. Şununmy? Deň diýsen hem bolan. Eýem sen mahlugyň hökmüni halygyň hökmü bilen deňe batyrsan. Eýem halygy mahlugy halyga demek, deňemek ýa-da halygy mahluga deňemek icma. Bir agzdan ulamalar näme diýär? Kufur diýär. Kimde kim Allahny bir guluny ýa bir guly Allah deň saýsalar, eýem dinden çykýar. Men i'tiqada. Ýöne bir näme üçin şu suratyny getirdi? Sebep şu suratyny getirdi. Yani olam kafirler tarapyndan girdilen çykaran hökümler peýgamberiňkinden gowdy ise diýdi. Näme şu diňe gowdy ise diýen hökümini getirdi. Sebep diýsen bir adam, mysal alyň oglanlar. Bu murji'eler bar, kör oglar bar, murji'eler. Mysal al, sen telefon almana bar ya. Öňüňde de 2 tane telefon hödürlüyor.
Sen şoň birini saylap allyňa, şoň saylamaklığın manysy näme? Şoň gowwaranyň şeýin sayladan. Şunuňmy? Bular näme diýe? Indi şu wagtky prezidentler isteseler Allahyň hökmüne ýöre bilýärler, ýöre bilen aklar, ýöre bilýärler. Ýöne özler demokratiýany saylady. Manysy näme şoň demokratiýany saylamaklygy? Demokratiýany şeriatdan, Allahyň hökmünden, peýgamberiň hökmünden gowdydigi. Emma murjialar näme diýe? Dille aýtmada onu. Sen näme bilýän oň ýüregini? Biz kördä, alo. Kördüňe näme gulak agdasynda da ýani. Allah Taala bize diňe gulak bermedi o, bize gözüm berdi. Şunuňmy? Yani käwirde görüp yeterlik, şunuňmy? Her agdan öde ýerine ýetirýände, bu diňe gulagy bilen eşitýän o kör. Şunuňmy? Diňe gulak näme agdasy bilen maglumat kabul etýän kör. Emma biz kör däl o, biz näme görejimiz var, görýär. Şul adam başarýa Allahyň hökmünden bilýär. Emma onu da komünizm saylady. Ya demokratiýany saylady, ya da öde girizdi, meclis kurady. Şoň iki zadyň içinden birini öde erkek tiýarına saylap almaklygyndan näme netije çykarýar? Şonu öde gowurdy, şonu gowu saýdy, şunuňmy? Şonu kämil saýdy, şoň üçin alyp oturdy. Ýa şoň öde ýeterlik, şunuňmy? Enne däme sen magazyna ruçka almana bar, ýa öňünde näme bir topar görnüşleri var uçkan. Şolong içinden sen seçip birini allyňa. Näme üçin seçip allyň? Eýem şu seçeniň saylanyň näme sen jüýüňdäki pulun götürýän nemesine görä gowsy diýip allyň. Ya da öňünde iki sanak zat da şoň birini saylap allyň, eýem şu saylamaklygyň näme many berýär? Sen şu saylanyňy saylamadyňdan gowsy aýdyň. Şu wagtky paçalaram näme? Yara meclis tarapyndan näme höküm ýazdyrýarlar, şonam destur etýärler, kodeks etýärler. Ya da näme kafir ýurtlaryň kyny alýarlar. We alaýyn niseler, Qur'an hadisiň hökmem näme el ýeterlerine dur. Yani onna da näme mahluklar tarapyndan, adamlar tarapyndan, kafirler tarapyndan ýazylan hökmi allymy eýem ulamalar näme de şonuň almaklygy eýem näme bize ýeterlik şonuň şo saylap alan hökmüni Allah'ın hükmünden, Rasul'un hükmünden gowdiýänligi diýer. Gowdiýänligi ne diýer? Şunuňmy? Ve emel mes'eletu thaniye ve hiye men i'taqada enne hukma gayrihi ahsanu min hukmihi kellezî yufaddilu hukma at-tawagîti ala hukmihi. Inne kim ýanqýalyk? Tağutlar, kafirler tarapyndan giyirdilen hükmü näme? Allah we Rasul'un hükmünden gowdýsa فهذا كافر بإجماع أهل العلم. Şu adam bırağıdan İslam ulamalar tarafından kafir diýilip höküm edilen adam diye. Ve min haula'il kuffar. Inne misal berýär. Şu kafirlere de misal bolup bilýän kafirler diye şular ýalyk ýasama kanunlary näme Peýgamberiň hökmünden kapyrlaň tağutlaň hökmüni peýgamberiň hökmünden näme gowdiýänler diýer. Şunuňmy? Ne kim hayatymyzda şunuňmy? Kafirin hökmüne, peýgamberiň hökmünden gowdiýän kafirlere misal bolup bilýän adamlar barmy? Bar, o kafir prezidentler diýer. Ne şu prezidentler şoňa misal diýer. Şunuňmy? Allah we Rasul'un hükmünü saylap alyp bilýärler. Kafirler tağutlaryň hükmüni aldylarmy? Ýam şol adamlar näme kafir diýer. Bel qad yakununa dunahum ala hukmi rasuli rabbil alamin. Ellezî ba'athahu Allahu hudan lil alamin ve liyukhrijan nasa minez zulumati ilen nur diýer. هؤلاء كفار لتفضيلهم أحكام أناس مثلهم بل قد يكونون دونهم. وريامه kâvir häkimler diýär näme adamlar tarapyndan ýasalan hökümleri näme saylap alýarlar. Olaň hökmüni Allah we Rasul hökmünden gowurýarlar. Özleri ýaly adamlaryň hökmüni alýarlar. Belki de şu höküm ýadan adamlar olardan pes bolmaklary mahmally. Hakykatdan hem pes. Kâvir Arap ýurdunyň häkimleri näme? La ilahe illallah diýen namaz okuýar. Ve ödem näme ateist, komünist kapyrlar tarapyndan ýazylan hökümler alýar. Ateist, komünist, kafir
la ilahe illallah dip namaza koyan adamdan peso. Şunmi? Inni näme adamyň aklyny şeytan oýnanyny eýem adam näme etýän eken? Özünden eýem pes adamlara da näme eýerýän eken. Özünden pes adamlaryň eýem hökmüni bütün alem jahandan näme beýik bolan Allah Taala'nın näme hökmünden ýokary gallarýan ekenler. Bu diňe näme şeytandan. Femen tahakama ila gayri hukmillahi ve rasulihi fehuve kafirun. Inne qa'idalle. Kim Allah ve Rasulunun hükmünden başkan hükmüne dolansa, şoň bilen hükümlense, şol kafir bolýar. Allah ve Rasulunun hükümlenmän, ýankyýalak adamlar tarapyndan ýasalan hükümlense diýe ol adam dinden çykýar. Bu da Nisa surasynda gelýär. Nisa surasının 65. ayetlerinde Allah Teala şeýle diýär: "Elem tara ilellezine yez'umuna ennehum amanu." Seret ol iman ettik diyen bolyanlara diye. Görýärmi? Peygamberimiň döwründe de bize musulman diyen bolyan adamlar bar eken, şu döwürde biziň aramyzda bize musulman diyen bolyan adamlar bar bolýar. Mücahitler musulmanlar tarapyndan näme? Kafir prezidentden garşysyna dawa ediliberse kafir prezidentlerim gonu näme diýerler? Bize musulman diýerler. Şunmy? Ýa-da biz demokratiýa bilen ýa-da biz näme kommunizm bilen ýaşasymyz gelýär diýen adamlar ýakasyndan tutuberseň näme diýerler? Bize musulman diýen bolýar. Bu adamlaryň taryhy ýani 20-nji asyrda näme tapylan adamlar da. Şunmy? Hak gelenden wer bu adamlaryň ba. Rasulullah'ın zamanatyndan bu adamlar ba. Şunmy? Hakda gelen adamlaryň prezidentler şuna şeňle ýeten bolsa, şo Rasulullah'ın döwründe ýaşan munafiklaryň prezidentler şuna şeňle ýetdi. Şunmy? Inna Allah Teala näme peýgamberne dille diýilýän zatlara inanmasyzlygy näme etýär? Öwd etýär. Diňe dille diýen zatlaryň inanma amalyna da seretginni. Elem tara ilellezine yez'umuna ennehum amanu bima unzila ileyke ve ma unzila min qablika diye. Sana ve senden önkü inen zatlara iman ettik diyen molyanlara seretti. Gızza geliverse yuriduna en yetehakemu ila tağut diye. Gönü desine kafirlerin hükmü bilen hükümlenmeklik isler diye. Şunun mu? Sen hükümüne gelesler gelmez diye. Emma dille. Şunun mu? Seni görseler. Şunun mu? Özlerine değişli bir mesele turmasa. Ya Resulallah diyerler. Şunun mu? Sana iman etiyaz. O senden önkü. Peygamberlere de iman etiyaz diyerler. Ama kızı geliverse. Şunun mu? Sen tarafından hazır çıkarılacak hüküm onun ziyanına olacağını bilse. Yuriduna en yetehakemu ila tağut diye. Kafirlerin hükmüne gaydaslar geler diye. Näme üçin olar beýle etýärler diye. Allah Taala ýazgary. Näme üçin siziň araňyzda näme peýgamber gezip ýörkä. Onun üstüne hükümler inip durka. Siz näme üçin kafirlerin hükmüne dolanmaklyk isleýäňiz? Wa qad umiru en yekfuru bihi diye. Wa hakikatte olara buyurulan zat kafirlerin hükmüne kafir olmaklıkda diye. Hakikatte musulmanlara buyurulan zat nämedi? Şu hükümden, Allah ve Resulünün hükmünden başka hükümden bağırsın näme etmeli? Türklerin diline çöp atmalı. Düşündün mü? Düşünýän adam çöpü, yani musur atmalı. Emma şu zat buyurulup durka bular näme üçin ýene? Adamlar tarapyndan yasalan. Adamlaryň kafirler tarapyndan yasalan hükümlere dolanmaklyk isleýärler. Ve yuridu şeytanu en yudillahum zalalan ba'ida. Näme üçin olar şeýle etýärler diye. Sebäpden şeytan olan adaşmaklygy isleýär diye. Görýän? Şeytan elmedama adam oğluna näme isleýän eken? Erwetlik isleýän eken. Gowluk isleýän eken. Emma Allah Teala elmedama adam oğluna näme isleýär? Gowluk isleýär, hayır isleýär. Şoň üçin Allah Teala bize näme eýermekligi, näme hükmü bilen hükümlenmekligi buyurupdyr, peýgamberi eýermekligi buyurupdyr. We Allah we Rasulunyň hükmü bilen hükümlenmekligi buyurupdyr. Eger biz şeýle etsek,
Biz hemme gowlugy, hemme näme hayra etjeken. Emma şeytan bize näme isleýän eken? Biziň adaşmaklygymyzy isleýän eken. Biziň cennetten mahrum bol, baqy ebedi şonuň bilen näme? Şonuň azabyna şärik bolmaklygymyzy isleýän eken. Son gitýä. İýdi ayetin soňun 65-nji ayetinde de Allah Taala ýanqyalak adamlaryň musulman dälligine Allah Taala özünden kasam içip aýtýar. Ýa Allah Taala özünden kasam içip aýtýan zady bize näme diýjek bolýar? Gaty bek belläň diýjek bolýar. Ama Allah Taala käbir ayetlerini özünden kasam içenak wal asr yaradan mahluklaryndan kasam içýär. Wal fajr şunuňmy? Daňdan näme kasam bolsun? Asr ikindi wagtyndan kasam bolsun, şunuňmy? Wal zuha guşluk wagtyndan kasam bolsun, şunuňmy? Öz ulu yaradan mahlukatlaryň kasam içýär. Emma ýanky höküm meselesine gelende dille iman edip yürekde kafir bolup meselelerine gelende Allah Taala özünden kasam içýär. Eýem özüm içip aýtmaklygy näme biziň gaty hüşgär bolmaklygymyzy, gaty synçyl näme bolmaklygymyzy, näme ünneýä sebäp diýsen Peýgamberiň döwründe dille iman edenler ba bolsa, dogry dämi? Özüm Peýgamberiň döwrüne göni yürekden habar berilýäniň hem habary gelip durýardy. Şonda da dille iman edenler ba bolýan bolsa, inni şu döwürde yürekleri yaradan Allah'dan adamlar yüreklerine näme götürýär? Şonu habar gelip bilýän biziň aramyzda. Gelip bilen Peýgamber ölli. Onda biziň döwrümizde dille iman etýänler, o döwürdäki dille iman etýänlerden gaty kän bolmaly, dogry dämi? Gaty kän bolmaly. Şoň üçin 1 milyarddan sany geçýän musulmanlar bar. Şu neçenni şolaň arasynda iň esasy alyp barlayan dawa o da näme? Şeriatdan ýöremelmi ýa demokratiýadan ýöremelmi? O näil musulmançylyk bolýar. 1 milyarddan geçýän musulmanma. Şu neçenni iň esasy dawa şu halklaryň arasynda näme? Biziň höküm çeşmemiz, Kur'an, hadis bolmalymy ýa-da biziň höküm çeşmemiz kodeks bolmaly, dustur bolmaly, Amerika, Ýewropaň sistemasy bolmaly, demokratiýa bolmaly, kommunizm bolmaly. Onu ol adamlaryň dawalary aralarynda Allah höküm etdirilmelimi, bennet höküm etdirilmeli bolýan bolsa, onu olar dille iman edenden näme hatarna giren bolýar. Şunuňmy? Allah Taala da näme diýdi? Dille iman etdik diyen bolarlar diýdi. Seretsen olar diýdi. Gızlı gelenne sana iman etdik diyen zatlarynyň hökmüne ylgaýarlarmy ýa-da Ýewreýleň mollalaryň hökmüne ylgaýarlarmy? Dedim bu ayetin sebebin nuzulu var. Bu ayetin sebebini musulman diýilýän munafyklaryň biriniň meselesi çykýar. Näme bir musulmanlaryň bir munafygyň arasynda dawa bolanna musulman näme diýär? Ha? Ýör Peýgamberiň bir Ýewreý bilen näme? Bir özüne musulman diýilýän, diýen munafygyň arasynda dawa bolýan, Ýewreý näme diýär? Peýgamberiňiz bar, ýa şoň höküm etdirelýär. Bular näme diýär? Ýok, ýa siziň mollaňyza höküm etdirelýär. Ka'b ibn al-Ashraf näme Ýewreýleň mollasy bolan, ýa şoňa gidelýär. Şu adam Ýewreýleň mollasy bar. Kim? Sharon. Şu adam Ýewreýleň mollasy bar. George Bush, Obama. Ýewreýleň mollasy şolar. Şunuňmy? Putin, ýani pikir etmeler Ýewreýleň mollasy diýilse, bu döwrüň Ýewreý mollary sakally sarmykly gezmeli, näme düşünme. Ýani her döwrüň mollasynyň öz modasy bar, düşündiňmi? Öňkü mollalar bir tüýsek gederdi, bu wagtky mollalar bu tüýsek gelýär. Biziň hem öňkü mollalarymyzyň modasyny satmak bolanmasa, inneki mollalarymyzyň modasy näme? Geraýyn çekmek. Düşündiňmi? Şoň üçin Allah Taala näme o dille iman etdik diýen molanlara seretsene diýär. Gızza gelip berseler diýär, görýärmi? Sen olaň arasynda gezip görken kafirň hökmüne gitjekler diýär. Inni men özümden sana kasam içip aýtýan. Fela ve rabbika la yu'minun. Muhammed diýär. Peýgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yüzlenýär Allah Taala. Rabbiňden kasam bolsun diýär. Peýgamberiň Rabbi kim? Özi Allah Taala. Şunu. Ey Muhammed sen Rabbiňden kasam bolsun, olar musulman bolmazlar diýär. La yu'minun. İman edenleň hataryna goşulmazlar diýär. Fela ve rabbika la yu'minun. Olar iman edenlerden saýylmazlar, olar musulman bolmazlar. Te diňe sana höküm etdirýänçäler diýär. Görýärmi?
Yevreyin mollasından taşlamalı, Orsun mollasından taşlamalı, İran'ın mollasından taşlamalı. Hemme mollarlar taşlap. Dine Kur'an hadise gelip sana hüküm ettirýän çağlar. İman eden bolmadylar diye. Fela ve rabbike la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima şecere beynehum thumma la yecidu fi enfusihim haracan mimma qadayta ve yusallimu teslima. Rabbinden kasam olsun ey Muhammed, olar iman eden bolmadylar da iman edenlerden bolmadylar. Mümin sayılmazlar ta davalı meselelerine sana hüküm ettirýän çağlar. Ve son senin eden hükmüne razılık bilen kabul edip ve senin o hükmüne boyun bolýan çağlar diye. Görýärmi? Inne hüküm meselesinde bir adam musulman boljak bolsa, üç zady jemlemeleken. Birinci bilen hemme meselesinde dine Peygamberin hükmüne gelmeli. İkinci bilen Peygamberin hükmüne yetenden soň o hükmü razılık bilen kabul etmeli, nägilelik bolmaly kalbyna. Şunu nägilelik bilen kabul etdimi musulmanlar? Näme razılık bilen kabul etmeli, kabul edenden soň teslim bolmaly. Şoňa boyun bolmaly, tabin bolmaly. Hüküm şu meselede sen elin kesilmeliyse şoň elini kestirmeli şo. Şoňa boyun bolmaly. Şu meselede sen hükümün öýlenip zina edipsiň, seni öldürmeliyse şoňa näme razılık bilen näme teslim bolmaly, özüni tapşyrmaly. Näme semi'na we ata'na bolmaly. Eşitdik we boyun bolluk ine men. Allah we Rasuluň hükmü maňa näme etýän bolsa şo edilsin. Öldürmeli bolsa meni öldürün. Elim kesilmeli bolsa men elim kesin, men gamçylym bolsa gamçylaň diýmeli. We şoň üstüne iýinlerleýän hökümem şol adam söýmeli. Şoň üstüne iýinlerleýän höküm iýinlerleýän adamlaram şo söýmeli. Seni bir gamçyladym, ertesi tutup yakasından tutmalylar. Şunmy? Sen düýün men gamçyladyň diýip oň bilen dawa etmeler. Şonu söýmeli gaýtam, jezakallah hayır diýmeli. Şunmy? Sen men näme o dünýede yanman, şu dünýede näme gamçyň eziyeti bilen näme şu günämden saklanmaklaryma sebäp bolun diýip gaýtam, ony söýmeli. Indi şu ayetde näme diýär Şeyh? Aqsamallahu jalla we ala bi nefsihi ennehum la yu'minuna hatta yestekmilu thalathata eşya diýär. Allah Taala şu ayetde özünden kasam etip aýtýar diýär. Te olur. Üç tane zady özlerine jemleýän çağlar näme musulman, mümin bolmajaklyklaryny diýär. Olar musulman, mümin iman edenlerden bolmadylar. Te olur özlerini üç tane zady jemleýän çağlar. Şu wagtda musulmanlara musulman saýylmaýa, te özlerini näme hüküm meselesinde de üç tane zady jemleýän çağlar. Birincisi hemme zatda dine Peygamberin hükmüne dolanmaly. Birincisi näme ey yuhakkimur Rasul sallallahu aleyhi ve sellem fi jemi'il umur. Bar wagtda Peygamberin hükmü bilen ýöremer musulmanlar. Siyasi gatnaşyk bolsun, iqtisadi gatnaşyk bolsun, içeri işler bolsun, daşary işler bolsun. Ha? Musulman ýurtlar bilen gatnaşyk bolsun, kafir bilen bolsun. Şunuňmy? Wayenli bolsun, goşun bolsun, şunuňmy? Doktor bolsun. Näme hökümede degişli, umumy adamlarda degişli. Näme sisteme tertip durgun bolmy? Şu hükmani surata Peygamberin hükmü bilen ýöremer. İkincisi eyyel ella yecidu fi enfusihim harajan mimma qadayta. Peygamberimizin hükmüni näme doly razylyk bilen kabul etmeli. Adamlaryň nefslerinde näme nägilelik galmalylar. Nägilelik bolmalylar. Şu Allah we Rasuluň hükmüne näme eden hükmüne adamlaryň nefslerinde, musulmanlaryň nefslerinde näme nägilelik, närazylyk bolmalylar. Üçüncüsü ey yusallimu tesliman kamilen hukmihi. Doly %100 şunun iskulşeniyeti %100 bar meselelerini Allah ve Rasuluň hükmüne boyun bolmaly. Yani dini meselelerine, iktisadi meselelerine näme İslam'a göre ýörejek, emma wayenini İslam'a göre ýörejek gal. Ya bank sistemasyny wayenine göre ýörejek gal. Mallarçylyk, ekinlikini, owa hojalyk hyzmatlaryny näme wayenine göre İslam'a göre ýörejek. Emma mysal üçin näme içeri işler ministerligini İslam'a göre ýöretjek gal. Oňalyk bolanok. Bar sistema, bar zadyňda sen näme doly teslim bolmaly. Allah we Rasuluň hükmüne gelmeli. Şunukdamy? Emma biri näme inne şu Allah we Rasuluň hükmü bilen ýöremese kim boljaken Maide surasının 44. ayetinde gelýär. Allah Taala şeýle diýär. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ.
kimde kim Allah Taala'nın iýinleren zady bilen hökm etmese, kimde kim Allah Taala'nın hökmü bilen hökm etmese, kimde kim Allah'ın hökmü bilen hökümlenmese, fe ulaika humul kafirun. Bilen olar kafirlerdir diye. Ene şu ayetin tefsirinden ama murci'eler tarafından ama gatiken şübheler açtılar. Alalım mı sonra sen ya da oluyor mu? Şu tayna taranırsa dini aramanızda da adam alana. Nama gatiken şübheler açtılar. Şu ayetin tefsirinde. Oğlum İbn Abbas nama radıyallahu anhuma İbn Abbas'tan senedi zayıf olan bir eser bilen şübhe attılar. Yani Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeyen padşahlan küfrü dinden çıkaryan küfür derlenim. Nama kiçik küfür dinden çıkarmayan küfür dediler. Delilimizden ana İbn Abbas'ın sözü dediler. İbn Abbas ama şu ayetin tefsirine küfrün duna küfür diye. Yani Allah'ın hükmüyle hükümlenmesizlik dinden çıkaran ulu küfür derler, küçük küfür diye. Ama şübhe. Bu deliller. Birinci bilen. İkinci bilenem. Bu zayıf. Senedi zayıf. İgtibarlı değil. Bu Şeyh el-Kiblan nama Şeyh el-İslam İbn Teymiyye rahimahullah bize bir getiriyen kaidesini veriyor. Biz näme diýäs? Allah'ın hükmünden hükümlenmesizlik ulu küfür diýäs. Dinden çıkaryan küfür. Ve bir padşah Allah'ın hükmünden hükümlenmän, yasama hükümler bilen hükümlense, kodekslerin hükümlense, ol adam dinden çıkýar diýäs. Şu taýda agzalan, ayetde agzalan kafirler diýilen sözden näme haqiqi dinden çıkan kafirler diýip düşünmeli. Enne öz diýen sözümüzü näme hakdygyny suud etmeklik üçin näme Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimahullah näme bir kaidesini getirýär. Onun aşağıda näme kafir ulamalarning tefsiri var we murci'elerin ulanan delilinin hem zayıfdygynyň näme suudnamasy var. Ne Şeyhülislam İbn Teymiyye rahimahullah näme diýär? اقتضاء يعني في الاقتضاء دي اقتضاء صراط المستقيم دي بقطاع وشيخ الإسلام شقطاع تنامد يعني وفرق بين الكفر المعرف باللام كما في قوله ليس بين العبد وبين الكفر أو الشرك إلا ترك الصلاة وبين كفر منكر في الإثبات يعني. فالكفر المعرف بالألف واللام لا يحتمل في الغالب إلا الأكبر كقوله تعالى فأولئك هم الكافرون. شيخ الإسلام ابن تيمية بذا قاعدة بريا ألف لام لجلن كفر سözü bilen ya elif lamsız gelen küfür sözünün arata paudu var diye. Şunu mu? Elif lam bilen gelen küfür diye Kur'an hadiste köpülönç. Näme? Ulu küfür diýip düşünýär. Şunu mu? Misal için şu hadis var diye. Müslüman bilen kafirın ara tapawdy. Şununmy? Küfür bilen bir adamynyň ara tapawdy. Ya da şirk bilen bir adamynyň ara tapawdy. Namaz taşlamakdyr diýdi. Görýär şu taýda küfür bilen ya şirk bilen diýenne küfür elif lamly başlanýar. El küfür. Şirk diýene de eş-şirk elif lamly gelenler. Şununmy? Şu taýda näme? Şu hadislerden näme Şeyhül İslam ýanky kaide bilen näme diýär? Bi namaz kafir diýär. Sebäpden şu hadisler näme Rasulullah bi namaz kafirdir. Küfür bilen şirkin arasında näme? Diňe namaz durandyr diýär. Bir adam, yani sen musulman diýýär. Öňüňde de bir gala bar diýär. Şu galaň aňarsynda da küfür we şirk bar. Şu gala ýumurlugy sen gönü küfre şirke düşýär. Şunmy? Şu galany näme misal ediplerdi Peygamber? Namaz diýdi. Sen musulman namazy goýanmy? Şu namaz senin şirke küfre düşmekligiňe näme? O düşmekligiňden goraýar. Şunmy? Emma senne namaz gittimi sen gönü şirke küfre düşýän diýär. Şunu. Sen gönü dinden çykýan diýär. Ne Şeyhül İslam İbn Teymiyye rahimahullah şu hadisde bi namaza kafir diýdi sebäbi näme? Şu hadisde küfür sözü elif lam bilen geldi diýär. Edil şoňalyk ýanky okan ayetimizde de olar kafirlerdir diýdi.
şonnaqi kafirun sözüm el kafirun elif lam bilen geldi. Şununmu? Şoň üçin diňe kafirun sözü bilen el kafirun sözüniň tapagy bar. Kur'an hadisi, kufur sözü, şirk sözü, elif lam bilen geldimi, şo dinden çıkaryan kufur, dinden çıkaryan şirk dip düşünmeli. Şununmu? Emma nekira bilen gelse, nekira diýdigi näme? Elif lam söz. Şununmu? Elif lam söz gelse, eýem kiçik kufur bolmaly bilýär, ul kufur bolmaly bilýär. Şununmu? Emma elif lamly geldimi, hukman ul kufur bolmaly. Emma elif lamsyz geldimi, seret. Belki ulu kafir godamy tutýan bolmak mal, kiçik kufur godamy tutýan bolmak mal. Emma elif lamly geldi ama ayetde hadisler. Eýem gonu ulu kufur godamy tutýar. Yani ulu kufuri godany tutýar diýdigimiz Allah'ın hükmü bilen hükümlenmesizliğin özü şu amal dinden çıkaryan amal. Şununmu? Namaz taşlamaklık amali dinden çıkaryan amal. Şununmu? Yöne seni näme günah salyan, günahkarçylyk etýän amal. Lallanym dinden çıkaryan amal. Soň näme diýär? Ve beyne fel kufrul muarrafu bil elif vel lam la yahtamilu fil galib illa al akbar diýär. Welam elif lam ne gelen kufur diýär galiban yani. Türk bilen galaba diýenler. Galaba diýdi şu galip söýdi. Yani köpülönç näme ulu kufur godan getirýär. Ke kavlihi taala şul ayette gella diye fe ulaika humul kafirun. Olar kafirlardır dikkeller. Yani Allah'ın hükmünden hükümlenmeyenler kafirlardır dikkeller. 44. ayetinde Maide. Fi men hakama bi gayri ma enzelallah. Ve ma jaa an ibn Abbas radıyallahu anhu. Emma şul ayetin tefsirinde İbn Abbas näme ulu kufur derler, kiçik kufurdur dip tefsir geldi, doğru değil mi? İnni İbn Abbas'tan şu sözü bize yetiren kim? Hişam ibn Hucayr. Hişam ibn Hucayr. Sizin asağını. Hişam ibn Hucayr kimden rivayet etti? Tavus'tan. Tavus kimden rivayet etti? İbn Abbas'tan. İnni İbn Abbas bilen bizim aramızda neçe adam mı? İki adam mı? Tavus var. Sonra Hişam ibn Hucayr var. Doğru değil mi? Ödem şu eser İbn Abbas'ın şu ayete eden tefsiri. Kimin kitabına geldi? Hakimin kitabına geldi. Fi Mustadraki, Hakimin Mustadrak diye bir kitabı var. Mustadrak dediği nama yani Bukhari hadis, Bukhari'nin nama, Bukhari Müslim'in etti. Derine gözden geçirdi. Şunun. Ha? O. Şolon kâver çıkarmadık, hadislerini çıkardı. Kâver çıkarmadık, sahihlerini çıkardı. İnne Hakimin Mustadrak diyen kitabına geliyor. Nama İbn Abbas yankı ayeti tefsirlettir. Tayyip. İnne biz nama deyip tefsirledik? Ulu kufur deyip tefsirledik. İbn Abbas kufrun duna kufur deyip tefsirlettir. Kiçik kufur deyip tefsirledi. Yani kiçik kufur demekliğin manisi yani dinden çıkarana günah. Yani biz gönümeli İbn Abbas'ın özünden eşitiptiriz mi ya da kâver adamla üstü bilen? Kâver adamla üstünü eşitiptiriz. Yani bizim yanımızda näme? İbn Abbas'ın sözüne yetmekliğine näme? Adamdan usulüne yetipdir. Bize de bir adamın sözüne yetmeklik için näme? Çeşmeler var. Kâver adamın sözüne gönümel özünden yetibilýän, kâver adamın sözüne kâver adamdan usulüne yetýän. Eýem kâver adamdan usulüne birine näme? Yetilen söz bilen gönümel şol adamın öz üstü bilen yetilen sözün näme? Ara tapawdy var. Bu adamın gönü özünden sen şunu näme diýäň diýip soramda ulu kufur diýän nise gönü mesele gutordy. Näme İbn Abbas ulu kufur diýär. Ya danim kiçik kufur diýän nise mesele gutordy gönü kiçik kufur bolýar. Emma biri birine aýtdy. Olam oňa aýtdy. Olam oňa aýtdy İbn Abbas şoňa kiçik kufur diýipdirdi. Eýem arada näme? Biri ýalňyşan bolmak mal. Arada biri zayıf bolmak mal. Hadis ilminden näme? Sözü alınmayan bolmak mal. Indi şu senette de näme? Hadise sözü alınmayandan biri var. Zayıf diýilen adam mı? Olam kim? Hişam ibn Hucayr. Şoň aşaňçylyň diýdimi? Şu Hişam ibn Hucayr näme? Hadis ilminden dağ failyan, dağ ýaly görülen alimler tarapyndan zayıf diýilip hökm edilen. Kim olur? İmam Ahmed. Soň näme? İmam Yahya ibn Ma'in näme? Hişam ibn Hucayr kim diýilenne zayıf diýdiler.
İmam İzne geliyor. Ve Hişamun za'afahu Ahmed ve Yahya diye. Ve kad khulife fihi aydan. Ve nam İmam Ahmed'den Hişam ibn Hüceyr'den bir söz gelse. Ali bilyas mi? Şoňa ıgtybar barmy diýen ıgtybar ýok diýen. Edil şoňa Yahya ibn Ma'in'den soralan. Hişam ibn Hüceyr'in rivayet etýän, nakl etýän sahabalardan ondan munun bize getirýän sözlerini ıgtybar alyp bolýan diýen ýok, ıgtybar alyp bolanok diýen. Zaif diýenden. Ve kad khulifa ve bundan beter yine bir problem var bu hadisin. Şununmy? Hişam ibn Hüceyr Tawus'un ibn Abbas'tan rivayet etýän ýerine bir rivayetde kiçik küfür diýip geldi, dogry dämi? Emma başga bir rivayetde de ibn Abbas näme diňe küfür diýip getirýär. Ulam diýene, kiçem diýene, Allah'ın hükmü bilen hökümlenmesizlik näme ibn Abbas diýenne huwa bihi küfrun. Ol kafirlik diýär. Eýem ibn Abbas'tan näme şu ayetin tefsirini iki vurrun geldi. Eýem bir adam iki yedek gurladylmekligiň özüne hemen anladylýar. Eýem şoň sözünü bide ýetirýän adamlarda bir gurrun var. Şununmy? Bir adam eýem bir ayetde iki gurrun edip otýar. Bir ayetin tefsirini iki gurrun edip otýar. Şununmy? Eýem biz bunu näme gözümüz ýumyp alyp bilmez. Eýem bu senedini şu İbn Abbas'ın tefsirini bide ýetirýän adamlaň ýoluny derňemeli bolýar. Birinji ýola hakimde gelipdir. Oňam senedinde kimma? İbn Abbas'ın tefsirini bize getirýän adamlaryň arasynda kimma? Hişam ibn Hüceyr. Hişam ibn Hüceyr da İmam Ahmed, soň Imam Yahya ibn Ma'in rahimahullah näme zaif diýdiler. Emma ikinji gelýän ýoluny İmam Abdurrazzaq tefsirine getirýär. Bu kimden? Ma'mardan rivayet gelýär. Ma'mar näme? Ma'mar ibn Rashid. Ol näme Tawusam an abihi Tawus ibn Kaysan. Tawusam qaqasından näme qala? Tawusun qaqasy gurrun beripdir Tawusa. Suila ibn Abbas. Näme burgun sowal edildi diye ibn Abbas'tan. Şul ayetin tefsiri babatynda. Yani Maide surasının 44-nji ayetinde. Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaika humul kafirun. Kimde kim Allah'ın iňinden hökmü bilen hökm etmese olar kafirlerdir diyen Allah'ın ayeti var ey İbn Abbas. Şu kafirlerdir diyen sözünü näme diýip düşünilmeli soralanny qala yani İbn Abbas näme diye hiye kufrun diye. Allah'ın iňinden hökmü bilen hökm etmesizlik küfür diye. Şununmy? Görýärmi? Ina bu dogry we hada huwa al-mahfuz an Ibn Abbas. Mahfuz diýdigi sahih diýdigi. Şununmy? Ibn Abbas'tan dogry ýolla gelen tefsir ina bu. Görýärmi? Ibn Abbas näme diýär? Hiye kufrun diýär. Yani küfür diýär o da. Şununmy? Inni sen gelip şu Ibn Abbas'ın küfür diýen sözünden kiçik küfür diýenlerini gözüne tutjak bolýan bolsaň biz näme diýäs? Delil getir diýäs. Sen kim Ibn Abbas'y gurladar ýalan? Şununmy? Emma sen bizden İbn Abbas şu küfürden ulu küfür gözüne tutýar. Sen delil getir diýjek bolsaň da bizim delilimiz bar. Allah Taala öýgaýdy kafirun ne bolýar. Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimahullah nam elif lamny geldi diýip otýar. Ondan aňarda da 6-7 sanak ulamalardan icma' gelýär. Birinjisini kim getirip otýar? Ibn Kesir getirip otýar Bidaya we Nihayada. Dogrydymy? Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah getirip otýar. Ahmed Şakir getirip otýar. Muhammad İbrahim Tahkim el-Qawanin'e getirip otýar. Soň beýlek Adwa al-Bayan İmam Şinqiti rahimahullah Adwa al-Bayan'e getirip otýar. 6-7 alimden icma' we Ibn Hazm rahimahullah getirip otýar. Şununmy? Ibn al-Qayyim Ibn Teymiyye öz icma' getirip otýar. Allah'ın hökmü bilen hökümlenmeýänniň näme kafirdigine we olan küfrüm kafir murji'eleň düşünýär. Kiçik küfür däl, ulu küfür, dinden çykarýan küfür. Ýöne Ibn Abbas'tan iki ýol geldi. Dogrydymy? Öyle şu tefsirlerim näme hemmesem İmam İbn Cerir et-Tabari rahimahullah tefsirine gelýär. İmam İbn Cerir et-Tabari rahimahullah da näme şu tefsirlerine, ýa-ni ayet tefsirlerine ilki bilen 4 tane sahabadan, 2 tane tabi'iden getirýär. Şu ulu küfür. Şununmy? Tamam, ýa-ni zaif ýol bilen İbn Abbas'ın eserini getirýär. İbn Şeyh el-Albani rahimahullah da näme 4 sahabadan ulu küfür diýip gelip otyr. 2 tabi'iden ulu küfür diýip getirip otyrka, şularyň hemmesini näme görmän
Diňe İbn Abbas'tan yankı zayıf yol, ıgtibarsız yolla aydylan sözünü getirip näme diye? Allah'ın hökmünden hökümlenmeýänlere dinden çykan kafir diýip bilemedi. Ölen İbn Abbas okan. Şu tefsir. Görün. Şu ulamalar näme diye? Ilim amanatyndan niye? Bir meselede ulamalar, sahabalar iki urruňy bolsa, sen hemmesini getirmeli. Kafir sahabalar näme? Näme? Awan Şeyh Al-Albani näme rahimahullah näme? İbn Abbas'tan näme hurrun gelim hemmesini getirmeli sen. Şununmy? Ina bunna İbn Abbas'tan näme sabit şu diýmeli. Ýöne ol öz ýandan näme Hişam ibn Hujayr näme sahih etdi. Şununmy? Bulam näme sahih etdi? İbn Hibban İmam Hakim'in tashihyna näme daýandy. İmam Hakim näme Hişam ibn Hujayr'i sözüni alyp bolýar diýdi. Şununmy? Hakimem kim hasaplanylýar? Mutesahil hasaplanylýar. Şununmy? Mutesahil näme adamlara hökm etmeklik meselesinde planyň sözü alnyam alnana. Şu hökm etmeklik meselesinde näme hadis ulamalar üç topor bolýar. Bir topor näme muteşeddit. Şununmy? Yani çala saçyny halamasa danym planyň hadis almaň diýär. Bir topor näme yeňilýär paýrak garaýar. Şunu sakala odanamaz aýo tokwa adamlar alaýyn sözünni. Şunu akawr ulamalar ortaçyl. Şununmy? İmam Hakim dagy İmam Hakim, İmam Tirmizi, şununmy? İmam Hakim, İmam Tirmizi bular mutesahil faili. Enne näme el-muhim. İbn Cerir at-Tabari'den näme 4 sahabadan, 2 tabi'iden näme ulu kufur diýkeli. İbn Abbas'dan hem dogry senedinden näme kufur diýkeli. Ýalňyş senetde de, ýalňyş ýolda da kiçik kufur diýkeli. Emma murji'alaryň şu zatlaryň hemmesini taşlap, diňe Hişam ibn Hujayr ýalňyş ýol bilen, ejid ýol bilen gelen näme hadisa esere dayanýarlar. Son qala hiye kufrun ya. Emma yak Ma'mar nämeden Ma'mar Tawus'tan Tawus qaqasından qaqadam İbn Abbas'tan sorallı diye sonra näme diye İbn Abbas qala hiye kufrun. Kufur diye. Allah'ın hükmünün hükümlenmesizlik näme diýilenni sahaba kafirlik diýse näme diýip düşünmeli. Ola kufur. Şunu İbn Abbas'ın ýanynda da ola kufur. وهذا هو المحفوظ عن ابن عباس أي أن الآية على إطلاقها قريما ابن آية إطلاق الله تكافر لرد ذيتام شو دول كافر لر قول كافر دي لنا يعني حقيق كافر ديننا نشقيان كفر قوذن وغير ملم يادانيم قناء إذن مسلمان قوذن وغير ملم الله تغلى الله حكم لن ميانر كافر لردر دينا يعني حقيق ديننا نشقان كافر لر قوذن وغير ملم Yadanim Allah'ın hükümlenmeyenler kafirlardır diyenler, yani günah etyen musulmanlardır olar diýip düşünmeli. Kafirler diýip düşünmeli. Şoň üçin näme ayeti gönümel düşünmeli. Uly kufur. Ve itlaqul aya yedullu ala anna al murada bil kufr huwa al akbar. Ve ayette de gönümel düşünjek bolsak onu şu ayetden ya gönümel düşünülýär. Däme uly kufur diýär. Dinden çykaryan kufur. İz kayfa yuqalu bi islami men nahha şer'a واعتاض عنه بآراء اليهود والنصارى وأشباه نادب أولو كفر دي جكال ليام نادب أولو كفر دي جكال ثانية بر آدم نام دول الشريعة دين برغراء آيرب نام يوري لان خريستيان لان يدا شودر مينغدش نام كافر لان حكم لان طور قادم بر آدم دول الشريعة دن آير ما مثلا شريعة دن جرك قال لي شنو Kur'an'ın gerek hadisinin gerek geliyor. Yani dille diýmeklik şerti amaly şey diye. Ya dili şey diye ya amaly şey diye. Şu esasında da näme özi kanun ýer diye. Şununmy? Ya Amerika, Ýewropa, ya Fransa, ya Şwitsariýa, ya Germaniýa, ya ortadan kinalýa diye. Nädip şuňa ala adama sen näme günah etýän musulman diýip biljek diye. Şununmy? Wa فهذا مع كونه تبديلا للدين المنزل هو إعراض أيضا عن الشرع المطهر وإذن شون غالغم دينا أما يانا دين برغرا ayırmaklığam değil ya bir adam dini برغرا ayırıp yerine yasama kanun getirse eyyam bu Allah'dan inen dinden yüze vurmakluk diye şunun mu onu eyyam üyt götmöklük bolupdur diye kimde kim Allah'dan inen dinden yüze vursa İslam'dan yüze dönürse ya da onu üyt götse yasama kanunları şon özü eyyam kufur oluyor şunun وهذا كفر آخر مستقل وأما ما رواه ابن جرير في تفسير عن ابن عباس أنه قال نيانقا برنج شبهلر ابن عباس كيتش كفر دي دا ولا برنج شبهلر açıkladık نعم سندنا قرن هشام بن حجير وهشام بن حجير نعم إمام أحمد إمام ويحيى رحمهم الله
näme zaif diýenler, ygtybarsız diýenler. Indi ikinji şübheler näme? İkinji şübheleri İbn Abbas'tan ýene bir gurrun we ýaqyn tefsirinde. Yani ayetten näme diýip gelýär? Maiden 44-nji ayetinde. "Ve men lem yahkum bima anzalallahu fe ulaika humul kafirun." Allah hükmülen hükümlenmeyenler kafirlerdir diýenne, İbn Abbas tefsirlep. "Leysa kemen kafara billahi vel yevmil ahir" diýär. Yani Allah Taala we ahiret gününe kafir bolan bilen den kafirlik däl bu diýär. Allah hükmülen hükümlenmeyenler kafirlerdir diýilse diye Allah tarapyndan, yani o kafir näme? Allah iman eden, iman etmeyen, ahiret gününe iman etmeyen kafirler bilen deňdir öýtme diýär. Şunuňmy? Indi murji'eler öz näme kem akıllary bilen, şunuňmy? Keselli pikirleri bilen näme diýip düşündiler? Onu Allah'ın hükmülen hükümlenmesizlik. Şu küfür Allah ve ahiret gününe iman etmeyen kafirlerin deň bolmayan bolsa onu bu küçük küfür diýdiler. Şey diýdiler. Yani özlerçe İbn Abbas'ın sözüne açıkladılar. İbn Abbas'ın muradı o değil. İbn Abbas näme aýtjak bolýar bize? Küfür kafir, dogry dämi? Ulu küfür küçük küfür. Küçük küfürün dinden çykarýar, ulu küfür küçük küfür dinden çykaranak, ulu küfür dinden çykarýar. Ýöne dinden çykarýan ulu küfürüm derece diye. Hemmesi bir derece däl. Düşünüňmi? Günah derecem derece däl. Günahlar derece bolşýarlar. Küfürüm derece. Düşünüňmi? Allah'ın hükmünden hükümlenmeyenler kafir diye. Ýöne Allah söýen kafirin küfründen buňky pesirek diye. Ýöne şonda da bu dinden çykan kafir. Düşünüňmi? Bedem İbn Abbas'ın ki ne sowa? Bir nämet ya Allah söýýär. Kim şu? Kafir. Biri Allah'ın hükmünden hükümlenen o. Kim şu? Bu da kafir. Yani haýsy kafirin küfrü pes? Allah söýýäniň küfrü pes mi? Allah'ın hükmünden hükümlenmeýäniň küfrü pes? Allah'ın hükmünden hükümlenmeýäniň küfrü pes. Yani bun küfrü Allah söýýäninkiden pes diýsek, manisi onna bun küfrü dinden çykaranak diýdigmizmi? Ya on diýdigmiz zat. Şunuňmy? İbn Abbas'ın diýdigen bu däl. Bular näme diýär? İbn Abbas aýdy we türadi. "Leysa kemen kafara billahi vel yevmil ahir." Yani Allah'ın hükmünden hükümlenmeyenler kafirdirler. Ýöne kafirem bolsalar, Allah iman etmedik, ahiret gününe iman etmedik, kafirler ýalak däldir diýär. Bizem şey diýär. O kafir ýalak däl o. Yani Allah iman etmeyen kafir, näme Allah'ın hükmünden hükümlenmeyen kafirden has erbet. Allah söýýän kafir, şunuňmy? Araga halalliýän kafirden has erbet. Peygamberleri öldüren kafirler, şunuňmy? Şeýle bir alimy öldüren kafirden has erbet. Şunuňmy? Emma bular näme diýdiler? İbn Abbas näme bu kafir, Allah we ahiret gününe iman etmedik kafirler ýalak däl, onu bu dinden çykmayan kafir diýip düşündiler. Ya İbn Abbas'ın näme marady o däl. Feleysa muraduhu ennel hukma bigayri ma anzalallah kufrun duna kufur. Yani beýdigi diýip İbn Abbas'ın näme gözüne tutýan, näme marady diýjek bolýan dady. Kiçik kufur diýjek bolanok diýär. Ve men fehime hâzâ fe aleyhi'd delil ve iqâmetul burhâne ala zahmihi. Kimde kim İbn Abbas'ın ýanky sözünden näme dinden çykmayan küfür gözüne tutdy diýen bolsaň diýe delilin getir diýär. Düşündiňmi? İbn Abbas eýem öz muradyny açyklan bolmaly, dogry dämi? Plan ýerde näme men şey diýdim bolýan, ýöne men diýjek bolýan dadym näme? Allah'ın hükmünden hükümlenmeýänler kafirligi, Allah iman etmeýänler kafirliginden pes diýdim we şonunam gözüne tutan dadym, ýani olan küfrü dinden çykarmayan küfür diýjek boldum. Senem şey diýip açyklaýanda İbn Abbas'ın muradyny. Şey diýermeden delili getir. Nerede diýdi? Şunu. Delillerim ýok hiç ýerde. Ondan näme İbn Abbas'ın sözü näme diýip düşünmeli bolýas? İbn Abbas'ın muradyna görä düşünmeli bolýas. İbn Abbas başga bir tefsirinde näme diýdi? Huwa hiya kufrun diýdi. Kafirlik diýdi gönümel. Şunuňmy? Ve icma ulamalar var. Ulamalar näçdan icma var. İbn Kesir'den maslab Şeyhülislam ibn Teymiye, İbnül Qayyim, İbn Kesir, İbn Hazm, şunuňmy? Muhammed ibn Abdülvehhab, Muhammed ibn İbrahim ve kim? İmam Eş-Şenqiti, Ahmed Şakir, Mahmud Şakir hemmesi icma getirip otur. Allah'ın hükmünden hükümlenmeýänden kafirdir. Bular nereden alırlar şu icmalarını? Sahabaların tefsirlerinden, sahabaların sözlerinden, ayetten, hadislerden alırlar.
والظاهر من كلامه أنه يعني أن الكفر الأكبر. إن ابن عباس سözünden onunla näme gönümel sözünden näme diýip düşünýär? İbn Abbas'ın ýanyna أن الكفر الأكبر مراتب متفاوتة بعضها أشد من بعض. İbn Abbas'ın ýanyna yani dinden çykaryan uly küfrüm hemmesi bir derejeli küfür. Dälekennanim näme kafir zatlar seni dinden çykaryan bolsa näme aralarına derejesi bar. Şunumy? فكفر من كفر بالله وملائكته واليوم الآخر أشد من كفر الحاكم بغير ما أنزل الله. Yani Allah Teala, Allah ve periştelere ve ahiret gününe iman etmeyen kafir Allah'ın hükümlenmeyen näme kafirden näme has erwet. Düşündüňmi? Ýöne beýdiýdigimiz manysy näme? Olan küfrü Allah'ın hükümlenmeyen küfründen has erwet diýsek, onu Allah'ın hükümlenmeyen küfrü dinden çıkarmayan küfür diýip düşünemiz. Hemmesinden ki dinden çıkaryan küfür danim ýöne bizden bir sory. Allah söýýän kafir erwetmi ya da Allah'ın hükümlenmeyen kafir erwet. Biz şekli şüphesiz näme diýäs? İkisiniň hem küfür, ikisiniň hem erwet. Ýöne Allah söýýän küfrü näme? Allah'ın hükümlenmeyen kafirinkinden has erwet diýär. ونحن نقول ثم ولا يعني هذا أن الحاكم مسلم وأن كفره كفر أصغر. Yani İbn Abbas'ın yankı sözünden näme diýip düşünmeler? Bir hakim Allah'ın hükümlenmese ol musulman we etýän adam näme? Kiçi küfür dinden çıkarmayan kiçi küfür diýip düşünmeler. Kella bel huwa kharijun anid-din litanhiyatihi ash-şer'a ve qad naqala Ibn Kathir al-icma' ala hada. Ýok, beýdip düşünme. Belki de diýenäme Allah'ın dinini ayırıp yasama kanunlaryny ýöreýän hakim dinden çykýar diye şeksiz şüphesiz diye ve hatta İbn Kathir rahimahullah Bidaye ve Nihaye diýen kitabynyň 13-nji tomynyň 119-njy sahypasyna icma getirýär. Bir agızdan ulamalaryň sözüni getirýär. Allah'ın hükümlenmeýän hakim kafir, onuň garşysyna jihad etmeklik wajib ta Allah'ın hükümlenýän şeýle. İcma nerede gelýär? Bidaye we Nihaye diýen kitabynyň 13-nji tomynyň 119-njy sahypasyna. Leysa kufr ellezine tezhabun ileyh diye. İbn Abbas'ın yemin cumhuriyetine şey diýerlerdi. Awa. Şoda barmy? Onu bäde getirmändir. Onu senedine terdik gormy? Belki badyr, belki ýokdur. Ýanky sözi şoda ha. Ýanky badyr ýa ýanky ýokdur diýermiz. Şol leysel kufr le tezhabun ileyh wala. Şu leysa kemen kafara billahi. Emma ol hawarişleri diýen ýerdir. Hawarişleri diýen ýerdämi? Aslında İbn Abbas näme? Käbir zalim padşahlar görün. Düşündiňmi? İbn Abbas Beni Umayyan hakimlerinin halifalaryň hakynda diýen. Beni Umayyan käbir näme? Halifalar. Käbir meselede zulüm edip, düşündiňmi? Hay heweslerini eýer Allah'ın hükümlenip yerler var. Bir meseledir, yarım meseledir. Şonda hawarişler näme şu ayetden şübhe düşüp, ýankyýarak suratdaky hakimlerim dinden çykýandyr aýtýar. Şonu İbn Abbas näme diýär? Siziň diýäniňiz dälli, düşündiňmi? Bu etýäni günah diýär, düşündiňmi? Sen olar dol Kur'an hadisden ýören, düşündiňmi? Olar jihad edenler, olar İslam goranlar. Ýöne onda da adam ejiz, düşündiňmi? Birdir yarım meselede zulüm edip näme ters hüküm eden yerler var. Şoň şu hawarişler rad edip diýen zady. Emma yani sen gözüňe getirdi. Yani İbn Abbas alaq sahaba, İbn Umar, Ebu Bekir, Umar, Ali. Şolong ýanyna bir adam 100% Kur'an hadisden ýören. Düşündiňmi? Demokrasiýa bilen ýörýär. Umar dagy näme diýer şoň? Ya Ebu Bekir zatdagy näme diýer şoň? Bular o murjiýeler, bular o näme älemde ýaşaýanlyk belli diýär o bu. Bu tüsek iskulçen ýa bular wara. Parazit o bularlar. Aklym hayran o. Nu gözüňe getir Umar radıyallahu anhu. Umar, Ebu Bekir, Ali, Osman, ýanky İbn Abbas, İbn Umar. Şolaň ýanyna biri gözüňe getir, näme demokrasiýa bilen ýörýär. Kommunizm bilen ýörýär. Kur'an hadise de düşmançylyk etýär. Kur'an hadis diýenem terror saýy. Qara spisegine nemetýär, birinji atylmaly adamlar etýär. Şolara da İbn Umar, İbn Abbas, Ebu Bekir, Umar, Osmanlar. Duro bu musulman bu garşyna çykmaň diýer etýärmi? Şolaň garşyna çykmaýanyň birinji garşyna çykar, ikisi öldüreýin. Siz bulardan merwet diýip.
ilki şu hakimlere kafir diýmeýänler öldüröýün, ondan bünäme kafir paçsan öldüröýün. Ne sebäp diýsen, şu kafir paçsan oturup kürsüsinde dowam etmekligine bir sebäp. Şunuňmy? O pesliginden näme? Yasama kanunynyň ýöräne. Biz pesligimizden ýa yasama kanunyna näme? Gaýyl bolýar. Şunuňmy? Halklaň özi isläne. Şunuňmy? Hökümetlerim şoň bilen gezip ber, hökümetim şonu isleýärler. Sen özüň pes bolan şin şo pes. Sen özüň kafir bolan şin olam kafir. Şoň şüp näme? Bir ucundan garardy o sahabalarla. Bariňiz kafir diýerdi. Siz o Allah'ın kitabı wa Peygamberin hadisi wa qasena kommunizmden ýörýän, sen kommunizme rady bolup gezip bersiňmi? Häkimiň hem raýatyň hem saýgyrmaz bolarlar. Bariň bir ucundan garardy. Emma bular bir tüýsek näme? Ütköşük mahluk o bular. Näme nerden haýsy medresede çykanlar, näme akylly gulluk etýärler? Kur'an hadise näme pikir bilen düşünýärler? Bana küfrün duna küfür. Bular dünge näme şo kafirin, kafir patsan şo etýän günälerini, küfrüni raýatlan gözüne az görkezmek, pes görkezmek. Indi näme ýam raýatlan kellesine guýsan, patsa nämese de dinden çykanak diýen düşünjäni guýsan onu, musulman patsan garşyna çykmaklyk bolanok. Ondan ýam sen qaýl, ondan patsa eden netýär. No patsalaram näme şuňalyk ygtyqad ýaýratýan adamlara usgat berýärler. Näme etmäne? Dawet etmäne, ders bermäne, kitap geçmäne. Şoň üçin Abdullah Buhariň eline bir okap barpdyr diýdi, orsedy. Orsydyň kamçylatlary näme? Hakyky muslim bolsa plany wa diýär, plan koşady. Abdullah Buhariň eline okap gelipdir, başlandan ders alýardy. Näme üçin? Bizden oň elinden ders alsaň sen Putin'e näme etmeli? Boyun bolmaly. Şunuňmy? Çeçenin kafir prezidentine sen boyun bolmaly. Küfür bahylyfa sen boyun bolmaly. Şunuňmy? Jimma itaat etmeli. Şunuňmy? Olaydan aýdyp bermeli senem näme? Saat bilen söhbede yaman diýmän, adam aty höge döränne wadyr diýip näme etmeli? Oňa näme? Sapak çalyp hedil edip näme etmeli? Ýermeli, diýen netmeli. Bu gurrunlar näme? La ilahe illallah manisyna düşünýän adamlaryň gurrungy däl. Şunuňmy? Tawhid näme, iman näme, küfür näme, Allah we Rasulunu tagzimlamak näme, Allah'ın dinini depelemekligiň suratlary näme, bu zatlar näme bilmedik adamlar şoňup Allah Taala näme olara da bildirsin, bize de bildirsin. Şunuňmy? Edil şoňalyk ýene insana bir zady bellap goýulun oğlum. Ve yedhulu fîmâ teqaddeme minel küfri ve zalâl qawlu men yekul inna infâza hukmi Allahi fi rajmiz zâni el-muhsan ve qat'u yedis sâriq la yunasib hâzal asr el-hâzir فزماننا قد تغير عن زمن الرسول والدول الغربية تعيبنا في هذا فهذا المارق قد زعم أن حكم هذا العصر أحسن من حكم النبي صلى الله عليه وسلم وأهدى سبيلا. إن كم ده ينا yanqi dinden çykaryan suratlaryna, ýani dinden çykaryan zatlara misal berýär, höküm meselesinde kim Allah'ın hökmüni öýlenip zina edenne Allah'ın hökmüne öldürmek we ogryň ogurlandy meşwere etse onuň elini kesmeklik näme şu wagtda ösen zamana laýyk gelenak egerde biz musulmanlar bolup şu hökümler bilen şu adam hökümlen ýaşap ýörsek bizi näme gün matar ýurtlar ýani Amerika, Ýewropa zat bizi ýa-da saýarlar, eýderler, beýderler, şoňşy biz döwre wagrak boljak bolmaly. Şunuňmy? Indi bizem öz tertip düzgünimizi, nizamymyzy, sistemimizi näme alemi mirawoýlaşdyrmaly, dünýäni ähilek siýasat höküm bilen näme ýörýär bolsa bizem döwre wag, ýa wagrak boljak bolmaly. Emma bizem şu ýa-da gasyrda şu el kesmeli, öldürmeli, eýtmeli, beýtmeli şuňalyk hökümlerde çoluşup gezip bersek bizim üstümizden ular eýderler, beýderler diýse bul märik diýär. Şunuňmy? Märik yani şeksiz, şüphesiz dinden çıkan, şun dinden çıkanlığına şüphelenýän dinden çıkan. Şunuňmy? Kafir diňe özü kafir bol. Ya kafir yine bir topar adamyny kafir etýär. Şunuňmy? Bul özüm kafir, ýanqylyk gurrun etýän. We yine bir topar adamlar kafir etmekle çalışýar. Şunuňmy? Kimde kim ýanqylyk adamlaň dinden çıkanlygyna şüphelense de näme özüm kafir bol. Ýa bul şu döwrüň hökmüni Allah we Rasulunyň hökmünden näme gowy diýdigi. Demokrasiýa we kommunizm hökmüni, Amerika, Ýewropaň hökmüni itten pişikden, güjükden adaşan näme doňuz maýmunlardan näme emele gelen ýewreýleň hökümlerini Allah we Rasulunyň hökmünden gowy diýen ol dinden çykýar. Şoň dinden çykanlygyna bilmeýän, şoňa kafir diýip, şoňa müşrik diýip bilmeýäniň ödem näme müşrik, kafir
Soň şüphem Allah Taala bilen hemmemizden hem haky gorkodundan soň amal etmeklige meýser etsin we batyl ýamany gorkodundan soň näme ondan gaýtmaklyga, dänmeklige, saplanmaklyga özi ýardam kömek berip ýeriň ýüzünü, birinji musulmanlar we musulmandan sebäbi bilen beýleki ýurtlarda ýaşap gören milletlerim şu Kur'an hadis bilen ýöremeklige, ýaşamaklyga Allah Taala hemmemize meýser etsin. Wallahu Taala a'la we a'lam. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.